Yalmurat Mehmediyev. Şapak roman. 1. kitap. Türkmenistan neşriyatı. Aşgabat şehri 1980 yıl. Ceyhun bilen bakır kadar arası, çöl üstünden öter yeri Türkmenin. Mağtumuru. Toynuk sesleri. Bugünüm döglet güya durunu salan yalı bolup, füyüzü ukudan titkinip boyunlu. Füyün mögrek gara kelletini yorgunun grasından çıkarıp yatışına, ullokan gözlerini garıp edip tögürüğüne din sallı. Onu nämedir bir zat uyurdum ka. Yassın aslının bir sarskın bildireydim ki. Bir şol ıyıdı ulu güpürde yağlayan tanış sarskına değerlirdi. Ya da onun göğünnüm ki. Giyeceğinin içinde bir huda titkinip oynayan makara az mıdır näme? Belki bir edegem şeyle olsunlar. Ne hilim olsa, döwletiň madasy bolmady. Şeýle halatda bolýan ämsemlik konu asalym alzyratdy. Ukudun oyunun ýeki ödüm mükem diýen pikirim az howsula salmady. Ol içine düýü ýuňsalynan süýünmek ýatlykdan kelletini gallyryp, öýüň içine göz aýlady. Döwletiň edilýanyny iki haptany agdarlyjyrap, agaty gosmurat ýatyrdy. İkisinin biri yapınyan ağlı yorgunu, onun üstünün bütünlüğü terpilipdir. Arkanatan yoğunuz kolu, ozoğun eringiğinden aňyryk kesip dur. Şo golun ulyun gizi öýedini ýynjyryp bermänligi, döwletiň şu wagt ýadyna düşdi. Belki onu häzirki oýuranam şodur. Şeýle bolsun näherne. Gosmuradyň aňyrsyny kakady bor çekýärdi. Howanyň şigirikligine garamazdan, olum üstündäki yorgunu bir tarafa terpipdir. Ýaka ak köýni onuň üstünden, onuň uzy sırpylan takkaly, burun bolup duran murty garalyp görünýärdi. Gapak ýaly döşü bir galyp bir petelýärdi. Gallak ýoğun aýaklarynyň ballardan aşagy düşöksüden geçip, gözüniň tärimine degip durdy. Kakadyny aňyrdy. Gap böwürräge çekilip bir ýanyna gyýdy äşäni. Beri tarapyna körpeli kemaly alan ejedi. Adatdaky ýaly sabyt-sabydyny ýassy edinip gyçarp ýatyrdy. Döwletiň beri gapdalyny göräýmäge şundan näle gözüniň agysyny almak üçin gyçaraýan Ataşir epe ismegini üstüne atyp, argy şuwullaryň öňünde ýerleşipdi. Gapdaly atasynyň öýüdi ýönmadi. Köplençe ugrunlarym şol öýde bolýardylar. Ýöne atasynyň käti ılaýtydy eneleri mamur gözer ezi ýoğulan soň gurrunga kelleti gylyp berdi. Köpçülüň arasynda gyşaraýmasamy. Ataşir epe bir wada gurrun şadam diýmek boljak däldi. Galapin ondan bir agal söz alyp bolanokdy. Bir da sorasaňam ýüzüňe gyňyraly ötägderdi. Geçsiniň ýaýran mahaly bolsa dinleýäňmi okmy diýmezden gurrunyň hawwasyny öýüdi berip eňe oturundy. Ýöne gozanyň dinleýjesi galar howpam bolmazdy. Oğrunlardagy urubam oň ýanyny kowulmerdim. Gurrunyň ýetiri burun döwlet sänäme, bayaky. Gije ne wagt bolduka? Ýylyň gylly ýarlanym köpräk, asyk durýan terpik. Bugünler howa şigirek bolýan üçin ýapylgydy. Terpigiň ülük durdurlugyň deşiklerinden, galyň gara gawsanyň jaýryklaryndan düşýän aşlar içeriğini sarız ýagtyldyýady. Bugünne bolmasa ol ýaňy ýatypdy. Atasynyň giýişden soň hiňlenip başlan garlyzyk, goýra sesem gulugyna gelip durýardy. Hawa. Gozanyň gurrunyň soňy galaba hiňlenmäge ýazardy. Onuň hiňe aýdym diýsen aýdym däldi. Hüwdi diýsen hüwdi däldi. Bar ýogum iki setirden ibaretdi. Alyplar bab, arslan bab. Ataşir epeýanyň tezi garry ýol bolsun, argynrak arlysyny ýadyna salýardy. Şoňa gulak asyp, onuň hyýrty ýüzünden nazaryny sowman ýatışyna döwletiň ullokan gözleri kiselip, ahyrym öskün kirpikleriniň arasynda gizlenerdi. Şondan soň atasynyň heň çekmesini haşyr goýanlygynyň döwletiň habar bolmady. Ene bir gedegem şoň ýaly gurrumyň biri bolupdy. Atalarynyň ýanynda ýatan oglanlar ahyryn gyşaryn ýerlerine uka gidipdiler. Ejesi olary eýlek-beýlek zordan togulap aşaklaryny, üstlerine düşökse ýorgun atışdyrypdy. Uzyň gowrusiniň ýarsyny isme bilen
Beýleki ýardyny oýlugy bilen basarynıp ýatan atasy döwleti ulak ýekedir etmedi. Ol oý eken. Bir tertegine gallady, garylzyk sesi bilen gazmalygy girdi. Aha, hani turunla ho. Adam diýeniň üstüne bastyrýansa ýatmaz ahyry. Ataşy repäniň sesine ýatandan ýaýla toýundy. İçerik alzyryňlyk getişdi. Anna wagtyň howsulasy ýaýladynyňkinden agyr boldy. Ol ýaşadyr kemal gujugyna gytyp, "Töwe estağfurullah, näme hikayet waka? Ugul bela" diýip, atar godur böwrüni kellesine okdy. Ýastygyny termen tapdy da ýeginine giýmäge durdy. Deňşirgenip belli zat aňmadyk Gosmurat. "Näme araýt?" diýip ýanyna akylyň ýüzüne sorul garanyna ataşy repi. "Depeňizde depere kaklaýmady ki, kıýmylajagam däl bi heppeler" diýip hemmesini ýegenni. "Elbetde. Ataň bir zat aňandyr. Wagt bela beter kendir dünýesinde" diýip nämedir bir zat ýadyna düşen, anyna bagyt alangasak seslendi. "Wi, Zahan Sultandyr, ugul sabyrdagy bir uýunlurmuka? Gapyl galaýma görsündir. Baryň derrew ýaýladyny şu ýere alyp geliň. Başymyz bir jem bolsun." Ýüzüniň ganyny gaşyryp bir atadyna. Bir beýlekleri garap duran döwlet meň süňgümsiz mandyrdy. Hakykatdan bir zat eşitipdirin diýip gyýran söýlep pikirlendi. Beýlekler äm-sämlikden aýňaryp aýlanmakalar. Serdar gelip ýetişipdi. Ol meleşek meniň üstünden bir ýylny ilki tiýirme uşak, soňra gylyç takalgy gaýyş kemerli uşandy. Uşagyň astyna ýoguyň kiýli sapansadyr pysak gassaryldy. Uzyň tüpeňi ýene bir sapansany eginden atanaklaýyn assy. Olaryň üstünden gara ýapynjany egin atdy. Tilkmi telpegi giyip, gaýyş takagyny alkymynyň aşagyndan aýlap daňdy. Ataşy repe geýinligi diýeni haldy. Diňe ýerinden galyp kellesine telpegini, aýagyny köşüne tokaýmaly. Ýaraglary hem gapdalyny ýasygyň astynady. Daşaryk hem medeniň Serdar, oň ýerinden gylyjyny şakyrdadyp ataşy repe çykdy. Ata aýaklaryny dükürdüdi, üns beren adama ýaşgar eşdilýärdi. Tizden bolsa onu itlen ýürüşýän tesleri bassy. Serdar eýerlatyň aýagynaky gulpy ýüzüniň gurnaşdy. Atlarny da gaýra tarafa depdi. Ýüzüniň gurnu "Ay atlanyň haw! Ýygnanyň haw!" diýip gat sesi bilen ýygydyna gyýgyrdy. Oň sesini garankyň içinde ýene bir ksan talyp göterdi. "Teka atlan haw!" Eşigini hatar gotur ýegirini sokup, atasynyň ýygy süre çykan Gosmurat ylgap, gapdalla köýleň biriniň gapsynyň bardy da ýoguna sesi bilen gyýgyrdy. "Ogul sabreje, iki ýeňide de ejem gelsin diýe." "Bor oglum, meni derrew baraýar." Häli uýanyp, daş çykmagy ýürek edilmän oturan goňşulary, eneli gyý haýr etmän Gosmuratyň ýygyna düşdi. Anna wagtyň ýöze bir mahal ugrundyryň aýdyp gelerini hem kanagat etmän günüsiniň gapsyny şakyrdy diýdi. "Ay Zahan Sultan, çağılan eginne ýylraga atışdyrda saltyrak gel. Adam pahyry ömür arkaýyn ýatyp oturuw ýok, ýerine sagaman sowula görsün." Zahan Sultanyň içerisi alzyraňlykdy. Çağırı aglyşýadylar. 3-4 günlükde gelmäge gelen Zahan Sultanyň ejetiniň madyrdyk tereşdilýärdi. "Benne bela boldy, anna bagyt. Adama asyl dini utaýany bolmasa näme dersiň? Wah adam peladan ýaly çykaýarym. Ýyzym nähilike. Sen munyň haýsyny ýeterdiň, haýsynyň gamyny dersiň. Ýerine özüň daşydy göri." "Uday badyrla, Ağa Sultan, özü gurdy." "Eze, şuň gaýda aýdyp köp aýtdym, etmediň" diýip içerden Zahan Sultanyň ýygyny steýleşdirýärdi. Anna wagt kapasylyn soň, günüsiniň ýyrrak şagalaryny Ulumratdyr Begimradyň golundan tutup öýüne tarapy ulady. Her haýda şagaran iki tananyň goltugyny alyp enele gyýdym, Anna wagtyň ýygy bilen ýegdekledi. Ululary öýden çykan soň, içerdekiler içi ýeşikde çuğdamlanyşyp, näme boluryny garaşyp durdular. Ala köpek ýolbars Gataryň öňü bilen iki waka algap niredir bir tarapy ýürýärdi. Aýallar ýetişibildiklerini Hudaýa çagyrýardylar. Owsuladyr ýa-da çigrekdenmi, döwlet az kim galpylýardy. Ol bir gerek ejetiniň güýdüni, bir gerek ata agylynyň töweregini hüngürdäp ýören atadan ere diýdi. Ejetiniň beýle ýanyna duran Gosmurat birden düýbi tarap ylgady da atylgy duran gylyçlaryň birini alyp daş ýeşige çykdy. Bu onuň megerem ýaragysyny bilen ilkinji ýyl alşydy. Gosmuratyň erkekli, emma entek oglun turak ýüzi ýatama görnüş aldy. Onuň öňe ýumrak duluklarynyň hasam gabarynyny göz düşenni, döwletiň näme üçindir böwri byzyklajak ýar etdi.
Emma ýerindek doduklarynyň ýokursyna garalyp, kemsi bildirip uğran murtlaryna garap, gözü bir neme dokunanlygynynmy ýa-da häzirki ýagdaýdan susly basylýanynynmy ýanky ýerliksiz duýgu gowşady. Ol goşmurady ilkinji gezek sınna gaýdan terdi uğrady. Obanyň bir gapdaragyny döwletlerden on çoklu daş bolmadyk ýerde alaň sograk giň meýdanmady. Oba adamlary o taýyny takyr diýip atlandyrýardylar. Takyr obanyň iň belli iň märekeli ýerdi. Üstüniň adamsy mahalynyň az bolýan ýerarly meýdan myda maşyr takyrdy. O ýerde oglanlar, käse hatda ulu adamlaryň aşyk pökki çilik ýaly oýunlar oýnaýardylar. Urus jenjel gurrungy toýunak köpürdüdi. Top tüpüň sesi eşdiligi adamlar derrew şo ýere ýygnanşardylar. Tiýden owaň üçin galmagal köpeldi. Serdar bilen birlikde adamlaryň köpüsi takyra ýygnanyşdy. Şagyl hurak meýdan atayaklaryň dükürdünden lerdana gelýärdi. Günnäwer tilki uýruk bolup ulanam bolsa, howa entek garankady. Adamlar ýyldız ýagtysyna bir-birini taýgyrjak bolýardylar. Kimiň barlygyny, kimiň ýokdugyny bilmek üçin gaýgyrşýardylar. Polat Mergen, bayram çatyr haw. Bir bardyr, saw Serdar epe. Aha, gurt udyn. Sapa halyksydagam gelişdilermi-ki? Molla Abdurrahman senem geldiňmi? Bir bärde haw Polat Mergen. Pelwan aga senem gelaýdyňmy? Näme epe? Sanjar pelwany ýem sırtyny ýerraýan löýtdiňmi? Ajdar bamy? Şola görnäne wagt göwnüme bolmasa. Göwnüme däldir. Garador. Ajdar şonuň ýaly ýerde kän görnäwer nälir? Iki wakatanaklyň geçýän batlyk etdiler, ýözlerini ýol tapýardylar. Şabadan sapyk, Şeyh Murat Gosok, Nepet Serwan. Sarnalar pelwanna geçdirirmi-ki? Eşitmedik, galmadyk bolsa gerek. Hal ha görnýän ýaly bolram şu ýerde. Bilgerenler saw diýip aňyrakdan tesleşdirdi. Atana arsydagy barmy? Men ha ýanynda durun. Anha täş gök serdarym atlylar bilen geldi diýip habar berdiler. Göreýmegi ulugy çeken ýygranyşyk. Sonra ýydy hakykatdan üren ağ wagt aldy. Bu wagtyň içinde adamlar giýjäniň bir mahal atlanmaga mejbur eden wakanyň näme bardy hem habar alışmagy, ölçüp döküşmäge ýetişdiler. Bagyrsa ýydy hyýrsyz. Küngürü ýaly boýuny Eryaka köýüniň ýakadan soğup duran dolma şal peýda bolundy. Atlylaryň äli soňa ýol berdi. Epegök, näme hikayet bar ho? Ey birdat, aňmaýasyňyzmy diýip şal gapdalyna duran Serdary täsgök diýilýän ýaşy ýigirlerini. Serdar uçunaklap duran dik boyun demir gyýryny onuň tatanlyk gara bedegüri ýanaşdyryp galmaga gelýän tarapa edip duruşuna falanda da diýmek kyn göri Orazgan sakym atly ada del. Ýöne näme üçindir toýnuk teda ýerlady diýip ýöz pikirini orta atdy. Kim bi gelýän, ýagymy, ötegüçimi, dostmy? Diýip täsgök korkmuş etlerini. Ötegüçi bir ýerlerden ötegüçi geçýärmidir gök? Bu torosanyny gep gurrun köperli Orazgan. Falanda diýer ýaly Lipkerdar täsgöň derini jogap berdi. Onuň dogry diýip Oraz ýagyrlalaşdy. Ýöne bizim üstümüz şaý ola däldir. Garaşa soň kaýdanyň bolmasa, innik sapar ötşek ýolunu saýgyrmaly bolsa gerek. Owanyň daşyna köpürdi. Dogurdurum ki parlapdy. Toýnok sesleriniň düşünükdi, gyýkylyk agdykly edýärdi. Gürrüňe goşulundyryň. Ulug asýandan sağan köpeldi. Oraz ýagyly töweregine durundyrydy. Gara nähili murdy ýigitler töwerege habar etmek gerek. Köpçülükden hemme ogur adam iýberli diýen jogap eşdildi. Oraz ýagyly atynyň zylygyny sarrak tartdy. Gartarap duran bedew şarpaýa galdy. Bir oraz ýagylynyň ýözüne üns berdijek bolşudy. Adamlar diýip olatdylar döndü. Allahny şiir Hudaýny çagyryp bimahal gelýäniň alkymdan örelim. Yetişmedik ýylymyzdan gelibersin. Dost bolsa dost gurrumyz bar. Düşman bolsa da özünden görsün. Tüpeňimiz atgyr, gylyjyňyz kesgir bolsa ýigitler. Ana Allahny çagyryp at goýalyň. Ya Allah. Zılaw goşulanyny mehettel garabedew ýoňa atylyp gitdi. Ýüze guly atly owanyň arkasy bilen gyýkylyk gelýän tarapa at goýdy. Salim geçmänke Oraz ýagylynyň atlysy owanyň günmatar tarapyndaky jülgäni tutup duran mehelle bilen betepet geldi. Bular alaňa çykan ýerlerine at başyny çekdiler. Aňyrdaklaryň saýany dogurduran bisa köp ekeni. Öýlerim öňürek ayak çekipdirler. Ýetişeretseň atdan düşüp aýlanıp ýürünürüm känni. İki topboň arasy yeterlik meýdanyny.
zendere ağdarıptı. Uraz yağlı kaptanına ödü bilen dessen olup duran Terdar ödünü. Yer yepe, bine hikayet oldu. Bir öy köymüş hemişeki bir bölük Alaman saha mengdanok, bu bol ulu yığınlı. Ene tägel salımdan bizim matalymyzy oturup ver. Uraz han. Öy köymüş, ödü gabatda koşunun meswerini gören sapa halyk şeň gowdular diýip çykdy. Bu bir ulu goşun haw. Beýle köwür bir saltyrak ýygnanyşyp gelýär bilseýdirler. Bulan topluram madyrly haw diýip birisi 10 gün tasdiklady. Gaptarrakda duran täs göğüň tez dödümleşdirildi. Zda howsala öýdümiz aldy bermäliň. Padşahlary top hanlary mydamada aňyrlarynda ýok dälili. Ýöne diýişleriniň ýylgyryp giden ýeri bolmanyny. Gödöwçülük bilen meşgul bolup duran Uraz ýagly, çagrak ýygyny gaňyrlydy. Töwrün näkilin hemmesine birden jogap berdi. Top, ine, şayaklarynyň astyna atlardyr. Şu gözüňe döneýünler ýaga top okundan beter atylar. Top okun alyrmaz. Howsala edici bolmaň. Howsala düşmanyň topundan howpludur. Öýüň ojuň başyna oturkan, gelip azar berene. Eger o her demine adam ýuwdýan ajdary ha bolsa-da berk gaýtyp bermeliler. Topragyň üstüne durkan, öýüňden güýçli adam bolup bilmez. Ene pikiriňizde şu ketinden başga zat bolmasyn. Häzir bolda parahat durun. Öňürde şu ýygynyň öýünden bir alamat bolmasa, ne ýöňe ne gyýda bir adam gymyrly bolmasyn. Bu wagt howa bir neme ýagtylypdy. İlk akşamky düşen salymtyk ümür häli syrylypdy. Töwrekdäki zatlar garaşylsynan hayal, emma bütewlügi bilen aýyl-saýyl bolup barýady. Gabatda duranlaryň mesuri, keşwi, erenki kemkemden ýaşkar taýgar diýadi. Dogrudan öýüd ullugyny seredende gün ýar bolup duran märeke toplu topkanaly epetli goşunny. Ine şo wagt aňyrda goşundan 4 san atly taýrany da bäden urady. İki tarapdan çykýan astyrak zendeli hasam azally. Sapa halyk şeýiniň salgydyny bermeseň tozan görersiň diýärmike diýen tezim ismini gözdi. Tekeden salgydy alyp agyzy ýagjaýarym ka diýip täşgü ýok oňa jogap berdi. Gederine sürüp gelýän atlylar orta ýol ýetiberenlerini Uraz ýagly ýygyny seretmegi täşgü ýoga tapşyrdy da Terdara. Ýene de bir kysanyny ümläp atyny ýapydan aşağı goýberdi. Salym geçmänkä her tarapdan çykan oýunum atly giň jülgäriň ortadan duşdy. Aňadan gelýänleriň içinden ayakmyn zyn tatyň üstüne oturan adam öňräge taýlandy. "Assalamu alaykum" diýip saslygy berdi. "Aleyküm assalam" diýip Uraz ýagly bärkilen adynyň salam aldy. Gün ýoklugyna garamazdan elini gözüniň üstüne tutdy da ýiti şiňerli syn etdi. Birdenem "Garawulun" diýip seslendi. Gürderek şar sakkally gara ýagyz ýüzüne gelişip duran epey adam ýeňilje gülümsiredi de bokurdugyna salyprak gepledi. "Uraz ýagly, bizler sow, ýer saglykmydyr, ýyl gün paragatçylykmydyr?" "Şükür Hudaýa, sen midiň aýt? Ýeri saglyk gurgunçylykmydyr haw?" "Allaha şükür." Uraz ýagly bilen Garawulun diýip ady tutulan adam at üstünden ikilläp görüşdiler. Arasda türkmençe salam berlenine geňirgen turan Terdary Garawulunyň adyny tutulmagy hasy haýran galyrdy. Ol ýüzüne pegda bolan metem älim ýögüççüňlügi gidilejegem bolman, mehmany golýlaşdy. Salam berdi. Garawulun onuň agyr ellerini tilkelep ýüzüne şiňerdi. "Näme Garawulun be tanymajak bolluňmy?" diýip Terdar salrak gelberdi. "Äläýt adam köňelişip ýörmüke?" Garawulun ýyr seňirgini hasam bollumlys görkezýän öskün gaşlaryny gerip bir neme gyrynç duýulýan tezbiretini gördüdi. Soňra bolsa, "Epelerden nädersiň?" diýip seslendi. "Hawa Terdar." Ata şeýle päň ogly." "Hawa. Ýören gowy, emme saglyk-mydyr?" "Şükür." "Urazda köne ýüz bolýar. Urazlyň bizdiň godurlun birek sesinden gulagy ananly. Ýönün hasy seýrek görýär, kemden ary daşlaşyp barýar. Sen ha saragatly bolluňuz. Şoda. Garawulun salamlaşyp uturmalka aňarky oýundan bärik goýulaşan ter gara sakkally adam salam berdi. Ala garankyda bir sapaýa adam tanajak bolup şiňerleşip duranyň arasyndan Terdaryň saty yer çykdy. "Moğlan epes, biten misin aýt?"
"Hawa biz" diýip aňyrdan gelen sypahy adam jogap berdi. "İl bunu amanetenlik midir?" "Şükür daýy. Ýözüňem gurulmasaň, ýer sen." "Şu arak gidilişdir adamlar" diýip molla nepes görüşip ýörke gurrun berdi. "Anlygylyç, mätäji bilen ýetirek gurguna gitdik. Mätumulanyň guburuny ziyaret etdik. Göýöklüňler mihmansa ýörekeri. Ýeslegile näipdir. Gaýdyşyna mahally düşledik. O ýerde de 21 boluny garadı. İş bitiripsiňiz. Ondan garawlun hon beýiňem bärik gaýtmak hyýaly bar ekenne. Garawlun molla nepesiň üstüne ýetirdi. "Awa molla nepesi ýözümiz göýbermän takladyk. Bir sellem gelersiň" diýdik. Ondan ne wagt, ne zamany iki ýola çykar ýaly ýetir. Bilerek ötäge dersi içdik. Gaton olupsyňyz. Garawlunyň işaret etmegi bilen beýleki ýollaşlaryň bärik gollaşdylar. Gelýän iki atlynyň birisi beremen dor bedegiň üstündäki epey adam üntüňi aýratyn ýöne çekýärdi. "Assalamu aleykum" diýip ol şalgardyrak salam berdi. Spaçykly tagdim etdi. Atlynyň kellesinde tüýü gytyrak sürtelpegi. Abbaz aklan ýaly ýalrap durun gara şäkmeni. Onuň üstüne orta gara ýapyny zaty bardy. Ullukan gara gözler öýüne göwün ýetijik güle bakýardy. Ol birini kümüş bile bedelen ýagy kemer guşanypdyr. Kemeriň astyna bir bak gyzyllymy, jewherlimi, hanjarlarly urdaşýar. Göräýme olar ýara hökmüne dälle bede üçin dakynlanýarly. Epey atly ýerleşenne oraz ýagyly oňa ýetit seretdi. Birdenem "Salar" diýip seslendi. Oraz ýagylynyň äheňi "Elhe pus bu gör ne hilgiň duşuklar" diýen maňyny anladýardy. "Oraz han" diýip onyança beýlekem ýözgedigini hyzatdy. Oraz ýagyly sesinde mesemerim bildirip duruşy ýaly geňirgenme bilen bir gezek garawlunyň, bir gezek "Salar" diýip atlandan adamtyň ýüzüne etdi. Şo wagt habaryny bermäge hellen bäri şemlenip duran garawlun öňräge düşdi. Ol "Salar biziň mehmanymyz" diýdi. "Adamlar, gelişimiz şeýlerek ýagdaýda bolan üçin habaryny berberjek. Aýplaşma." "Oraz, men mehmanymy sen tanadyň, gowetdiň. Hasanhan Salar tanamaz ýaly adam däl. Ol şahzady. Ol külli Iranyň şahy Muhammed Şahanyň dogany ulany." Bärdin barymlar ýogaşyňlyk bilen Salaryň ýüzüne ýaňydan seretdiler. "Şahanyň dogany ulany? Şol Salar han diýilýän ony?" "Wawa gutşy. Elbetde eşitdiňiz. Şahanyň adalatsyzlygyny, ýurtdaky zulmatçylym edip bilmeýän Hasan Salar hut Şahanyň öýüne garşy baş göterdi. Oň bilen döwüşýär. Ol bize hem güýç birleşdirmek teklip edýär. Geňeşlik işilen doň gysga bolmaz diýär. Näme maslahat bilseňiz, eşdişelip biziň men ha siziň üstüňize girişimiz." Şey diýsene. "Bir nireden gelip çykdy" diýip garawlunyň küýün gany ýer damdyrman diňläp durun urar ýagyr seslendi. "Ýurtda gep gurrun känni beşdiýär. Duýýas. Bolly. Hawa gelen döwlet diýär. Maslahat salaryňda köp sag bolun. Ýöne mesele kişi girimdäl ekeni. Belbetde at üstünden çörüp goýber bererden çetindirek. Oň üçin munyň maslahatyny giňlikde deliň ha, owa baralyň. Atdan nişörüň." "Ýok, mesele kişi hädällip garawlun dalaşdy. Ondan ýygyny gaňyrlydy, iki baýryň arasyna eýrep, sanjak bolup duran goşuny ýene bir gezek syýrlap. Barsak baralyň maslahat. Ýönesi bize goşun düşler ýaly ýer bellep beriň" diýdi. "Ay garatay, barymyzy bile ýalaşarys. Galynam Hudaý ýetirir. Muny meýdana gelen ýar etmäliň" diýip, uraz ýagyly goşuny ýasasy bilen owa sürmekli talap etdi. Emma garawlun oňa ülkel garşykdy. "Ýok, uraz, tekede ýöň näme bar? İl barja gaty utsunam şu goşuny ýydirip, şagalaryň ýüzüne serdi oturup ölmez. Onu etmäli." Garawlun nur Salar düşlemek hakda buyruk berdiler. Onyança gaýry tarapdan, soňra guşluk köýleri tarapdan atayaklaryny tezi. Tot-todan çykyp başlady. Bular häli ýeberlen saparlaryň habary bilen Saragytyň obalaryny gelýän atlylardy. At başyny çekip näme-nämeden göýetenlerden soň olam ýynjarlylar. Ilki bilen Ullokan top boň ýöňüni çekip gelen.
Gödägindirip durun orta boýly bollumly şahyla salar ünsüretin etdi. Garawlun onu derrew tanıştyrmak gerek boldy. Gowşut. Taragtdaky Togtomuş ýylyň serdary. Hany bolsa, hojam şükürli. Ay golam ýeşdiýän göri, ýylyň birleme şetli jaýany ýaly maklady. Ýylyny Gowşut hanyň agyny ankarýan boldy. Gowşut hynlap durun salar sypaýçylyk gözetlendi. Ören azap. Gowşutdan siziň bilen duşmak meýser eden üçin Allaha 100.000 şükür. Soňra salar, hojam şükür gelmedimi diýip sorady. Duranlar bir-birlerini güldürüp seyredişdiler. Garşylykly jogap bolmady. Ulak wagt geçmeýänkä hojam şüküri de habar edildi. Fars, Kürt, Äzerbäýjan, Türkmen ýaly halklar gatışykly ýygyn görkezin ýerine ornaşdy. Owanyň töweregini dendeli, tolun gatışykly tütte gaplap boldy. Olar ýagly täş göw ýaryny çagyrdy da, sen indi men bollu şu ýygynyň ýerleşişini, iýmitine suwuna gözgülük bol. Ýanyňa adam bol, ýola goýarsaň öýe maslahata bar diýdi. O soňra mehmanlaryň ýygyny türkäp öýüne urady. Bu wagt dünýä bir kimse ýagtylypdy. Zülgäniň Guday tarapyna diýwar çekýän birini gyçkyndy. Owa daş töweregine eriň aýatyny ýarylyp görünýärdi. Iki bölek agar kuran ulluk içi yapıların arasındaki takartı yerde yayrap otururdu. Aklı aralı hatara öylür. Küde çöpler mal ağıllarının gerekleşiyadi. Obanın da ştögrünü böyle küçük ekin meydanlar saygardiyadı. Kaya yerde göğürüp oturun kösele jürek söğüttür tuğdagaşları öylün zemmük tüyününün çöp işmelüklerin üstünden saylanıp görünüyordu. Aňardan derýa tarapdan agaçlygyň sıyırıp gaýtmagy ekrançylygy tarap ýabyň akýanyna şaýatly edýärdi. Jülgi owa ýetmän käsag tarapy sowulup gidýärdi. Ol şol gerşiň arasyna tümp gidýän ýaly. Onuň aňarda has beýik gaýa garalyp görünýärdi. Dagyň öňü garamtyl gök ümre bürünip, öz bärsindäki jülgän nähiller sırly düýp sugur görýärdi. Owanyň her görüşidi. Gijanyň sinnäki wakanyň ýymy taralyk göre guturan onu görýän soň o ýynjylypdy. Gabar-sabar köpelipdi. Seyirginlaryň arasyndan çykyp barýan sanklanrak düýedir goýun türleri atly eşekli görünýärdi. Töwerekdäki galmagal has agdyrak bolan üçin owa içinden teskelim çykmaýan ýaly. Ýolda gelýärler garawlun terdardan "Gozöneniň" diýip sorady. "Gozömesli" diýip serdar oňa jogap berdi. "Gidýärmi?" "Gidýärmi?" Garawlunyň sesiniň lawzy, kelletini bir tarapa sarlyk akmagy urundaşlar üçin gidilýän ýeriň niräligini, näme üçin onu aýda oturmagy hazat goýunokdy. Serdar düşünlüş talap edip ýüzünim galdyrmady. Onuň öýde heňine jogap berdi. "Ýagdaýyn tapsa oturjak däli, ýöne inni hemi şekiligi ýok. Awdun galaşypdyr. Lagyrda otur." "Hey biçare, hey." Garawlunyň sesinde nähiller bir dözümsizlik duýuldy. "Ýol borsam diýiştirnekden galan soň lagyr düşýär göýgyny bolýar. Men kakam ha bilýänsiň. Awuly. Baba 10 megini oglanrakka köp görüpdik. Ana şu paýram soňlar sırtyny ýerulan soňam git bolsa durup bilmän hırsyn diýişler oturdy. Otur diýen etmedi. Ýer sen zardadyň wamy diýsene. Güýç gaçsa da göwün garrama ekeni ýeýesiz. Azyl sen goýaýgyny şepe. Eger garrar göwün garrama diýmeýärlermi? Hey mamur ödel ýeňide meňe jemýaly. Muny ýerek äpperde çäkdi. Tapylgyzy adamdy da pahyr. Oňa bir näme gulugum asman durnokmy hal diýen. Oň kän bir adam diýenne gulug asmada ha bolmazly. Özüňe urudur. Asalym sesle gitdiler. Gamsynyň sapy bilen sary adygyň gonjuna tırpylladyp gelýän garawlun birden "Goza bir täre suýylydyr eberäýmek gerek" diýdi. Serdar murtunyň aşagyny çalajaýly gördi. O hele gerek däldi. "Hi." Garawlunyň sesinde geňirgirmek alamaty mesemäryn duýuldy. "Ata şeýle pewlany haýy berdiňmi, haýy." Gözlerini oýunçylyk gülümsüreden garawlun sözüniň üstüne goşdy. "Entek garramaly ha däl, men kakam bilseň bilýärdiňle. Towsundan agyn soň ýok boldy da paýr. Hawa, ölmediň ýanyna
Hay yine bir sar dişlere ulaysa dip murtunun sipan vorotyrdy. İki obanın arılınak meydan seytenlerini ataşire pöylerini salamlaşıp geçäýär kim bolmazdy görün. Bu wagt köpçülükden taýlanıp görmegen bir ýerrak dip garulun öz pikirini aýtdy. Ay hanentek gidilýän satar almyşara wagt bolarly. Onu gidýän şäge ha goýup bilmez. Häzir ýöňü uradan kaçagyrdyr. Sağırdılar da bordu da ölün. Gumasaratmak näme bolmanny biziň saraty elmekden maksadymyz ketkudarlar ýaşullar, herdarlar maslahatlaşmak ahyryn. Ataşy repeti näher maslahat bolubler. Herdaryň ýüzünde närazylygyň ýeňiljek köregesi gelmelidi. Ey sağır daýmaly orda gelse. Ger. Men gelenim meclisde derrew geler. Sen gelenin geçse oturup bilmez diýip herdarlaşdy. Ondan amşlur ýaly öňjegli urwa kaň ýoklugyna işi gyzyp ýören soň hedir ediner. Ýolla Abdurrahmanyň bulara goşuldy. Onuň ümlemi bilen Serdar garawlyna ýüzlendi. Şepedi ýany. Bir eýranyň galmagaly köpellüli. Salardan ýaýradyla soňky wagtlarda bu zatlar näme alamatydyr? Galmagaly köpellüli eýranyň diýip garawlyň oňa jogap berdi. Galmagaly häzir horusanny Yöne ben tek yetirege gürgöne Astrabady, Ýazerbaýjany da ýaýrata gerek. Muhammed Şaha içi ýylayan az. Muny syýndyrmasan gaty myrtar boljak, eýesiz. Munyň kesi köp zady etjek. Siziň tek köp zatdan bihabar bolmagyňyz ehtimal. Garawlynyň gürrüň görmeni görä, Eýrandaky ýagdaý şeýler ekdi. Muhammed Şah'nın başarnyksyzlyk bilen alyp barýan daşarky işerk siýasatynyň netijesinde döwletiň kuwaty pede gaçan. Ol memleketiň içinde, daşynda, dostun düşmanyny tanan okmuşun. Ýurduň içine bimehremler barha köp arlaşýarmyşlar. Emelkeş, batywalyjy ýurtlar mukaddes Eýrany diýişlerini sarklayan bolurlar. Onuň ümmülmez ýerüstü we ýeratsy baýlyklaryna eýe bolmak isleýän bolmaga çemeller. Eýran soňky ýyllarda alyp barýan uruşlaryny diňe şowsuzlygy sebäp bolýarmyş. Mundan 20 ýyl çemedi odar bolan Eýran urus uruşundan soň Türkmen saýdy. Orfiýet bilen baglaşan şertname bolsa, onu tilsime ýokda batywalyjy ýurtlary bütünlüği bakny etmegin başlangyjymyş. Onuň Kawkazdaky mülklerini tutuşlukda elden gitmegini aňladýarmyş. Oruslar Eýranyň elinden Kawkaz aramlaryny oňman, asla onuň içine barha amakly aralaşýarmyşlar. Asıl onu ýöz ellerini alyp barýarmyşlar. Şanyň ruhat bermegi bilen ortlaryň täzirleri Eýrana dökülüp, onuň topragyny edenlerini edip goýanlaryny goýýarmyşlar. Olaryň toguny tokdiýan ýokmuşyn. Olar bir ýurtda hörel bolarmyşlar. Gümürgüni sähel gijikdirip töredi. Eýran täziriniň emlägi emellarlar tarapyndan taalaň salynýan bolsa, kapyrlaryň täzirlerini ýüzüň üstüne burnuň bar diýen ýokmuşyn. Bir ýerdegijek bolsa paşa oňa degdirin okmuş. Arkasyny tutýarmyş. Asla or Eýranyň öýe täzirlerine gün mudar bermän, olary halis toldurup ýurtdan başynyp gitmäge mejbur edenmişler. Şah kapyrlary şeýle bir gorawlyýarmyş. Hatta indi ulu hanlaryň olaň telek ýerine telek diýmegi ýarlyga almanmyşyn. Hatta ulu vilayet häkimlerini hem şahinni bimehremniň sözi bilen aýryp goýjakmyş. Muhammed Şah Eýranyň arkadaýanjy bolup durýan öňkü memleketler bilen bolan dostluklar depelep, ören galat iş edýärmişin. Olar munyň özü bilen deň bolman üstüne iýilçi berýärmişler. Öň hoş niýetli dostlyk ýoly goýulyň. Biziň bilen dost bolsaňyz, hiç haçan hiç kim barmagyny batyryp bilmez diýärmişler. Emma Şah olanka gulak saran okmuşyn. Eýlerini it salyp goýýarmyşyn. Eýranyň güýji, abraý gitdigi sepede gaçýarmyşyn. Öýt etegini ýygnap, aryn namysyny gorap bilen okmuşyn. Käbe, Kerbela diýen Eýran ziyaratçylaryny aňyrda ýalaňaç araplar talap ýörülmüşler. Ol ülkeleriň sultany bolan Urumistan bolsa, ýalaňaç araplara haýkuş etmegi deregine beren berýärmişin. Üstesine Urumyň Osman hünkärleri ters dawa açyp, Eýranyň ne bir gödel ýerlerine eýentirip oturmuşlar. Eýran Osmanly terk edeniň uğry utgazy ýokmuşyn. O ýerde it eýetini, pişik biýikerini tanan okmuşyn. Ýaňy ýakynda bolan Eýran Osmanly terk et şertnamasy Eýranyň bähwitlerini ters gelýärmişin.
Şanyň işi ejide ganemlikmiş. Aňyrda uruma hakyny giderip ýatan bolsa, bäýerde köýüni diýiniň bir tutulýan ýeri Owganystany alar ýaman berýärmişin. Gelpeginde dawanma diýen ýaly onuň bereketli şörekli ýeri bolan Hyrady elinden aljak bolýarmışyn. Şa aýyrdyň leşger tartyp Hyrada gidýärmişin. Onuň üstünde nagaratyny döwýärmişin. Ýöne güýçli memleketler munyň bolmaz diýen soň nalas gaýdy berýärmişin. Ýurdun işiniň ýagdaýy daşynyň hem çaky dälmişin. Beýledigünçilik üstüne beýledigünçilikmişin. Daşka şowsuzluklar, başarnyksyzlyk, içki tütem derarly. Halkyň arasynda tolgunmaly artýarmışyn. Halk baş göterýärmişin. Halkyň näradylygynyň bolsa, galyň iş ýakmady peýdalanýarmışyn. Anha şu wagt Eýranyna Babylar diýen bir ýoň döräpdir. Olar hamala 12-nji imam mätiniň döremeli wagty geldi diýip ýylat tarapynda wagt nedigat ýöredi urýarlar. Esta salyndan soň bolsa, Ali Muhammed diýen bir seýit özüni mätiniň taglimatyny jemagaty ýaýradýan derwezi, ýagny baba diýip ýylan edýär. Anha ýaň ýakynda bolsa, bir kezzap özüni mäti menni bir gurrun tapanmışyn. Ol Kur'anyň derigine inni beýan iýinip geldi diýip bir taglimat çykarylmışyn. Mukaddes beýanyň aýtmagyna görä, adamzat hemişe ötüp özgörüp durmaly, täze dögürlere geçip durmalymyşyn. Dögür köňüllü üçe dep desturum köňülip ondan täze dep desturlar derwayt bolmaýarmyşdy, ýöne insaniýetiň öýde täze desturlar gyrip bilmeýärmişin. Ana şonuň ýargylyny Hudaýyň öýde täze bir mukaddes kitap iýinlerýärmişin. Peýgamberlik satýan bir kezzabyň aýtmagyna görä, Hamalaýyny Muhammed peýgamberiň döwür geçenmişin. Kur'an şeriat hem köňülüşenmişin. Mäti bile bilelikde täze kitap iýinilmişin. Täze iýinni diýilýän bir beýanyň ünlüýän ýetaty. Ýeriň ýüzündäki adamlaryň ählisiniň, hatda aýallaryň hem den hukukly bolmagymyşyn. Täze dören peýgamberiň şeýle diýmeginiň sebäbi düşünüklümüşin. Ol garamaýak halkyň meýlini, arzuwyny bilip, şonuň sözüne sözläp özüne köp ýaran toplajak bolýarmyşyn. Ana şonuň arkasyndan hem peýgamber boljakmyşyn. Şu mahal ýurtdaky iş ýakmalardan köp adamlar bir peýgamber sumbugyň ýygyna düşýärmişler. Şanyň, onuň emirlerleriň emirsizdigi derarly. Döwlet şu ýykmanylaryň hem hötdeninden gelip bilmeýärmişin. Ene şu ýagdaýlara çydap bilmän soň, mundan bir ýyl gozul ýagny Hijri sene asabynyň 1263-nji ýylynda Allahyar hanyň ogly Hasan han Salar öz sirdaşy Jafar Gul han Ilhan bilen birlikde töweregine nöker ýygnap, Horasanyna ul topalaň turdypdyr. Salaryň ogly Emir Arslan hanam bir topalaň goşulypdyr. Allahyar han diýilýän öňkü Fath alşanyň ýakyn garnaş kimdi baş weziri bolup, soň bir beýik mertebeli wezipeden düşürilen adam bolmaly. Türkmen şahy şertnamasy bilen tamamlanan Eýran Urus uruşundaky şowsuzlygyň ahmaryny Fath alşa Allahyar hanyny çykarmakçy bolupdyr. Ony peseldipdir. Allahyar hanyň bolsa oruslardan ýaňa işi ot bilen ýarlanmyşyn. Hawa Salar hany şaha ýurtdaky düýünleri baş götermäge mejbur eden ine şu ýagdaýlarmyşyn. Salar ilki wada köp şowsuzluklara da sebäp bolupdyr. Beýameň ýanynda şah goşunlarynyň zarbar etdir. Mundan soň ol öz genji hazinatyny halat etmek hemde güýç toplamak maksady bilen bir wada gyrak çetiräge çekilmekçi bolýar. Ogly Arslan hany kelata tarap uğradýar. Özü bolsa ilki bu donzyry, soňam ahala gaýdýar. Ahalla ol gara oglunyň ýanyna ýerleşýär. Gara oglun öz pinasyna saklajakdygyna mehmanyny andyrýar. Şo wagtlar ýylatyny talap, oňa sütem maryny görkezden bu donzyryň häkimi Muhammed Alhana garşy ýerli halk ayaga garan ekeni. Salar bir ýagdaý duşdan geçirmek islemeýär. Ol Jafar Gulyny gara oglunun ýanyna alyp 2000 atly bilen bu donzyry ýerleýär. Muhammed Alhan öldürilýär. Emma bir ýerde uzak saklanmak salar daga mesir etmeýär. Äli Horasanyň hökümdary bolan Şahzada Hemze Mürdi uly goşun bilen budan zyra ýürüş edýär. Hemze Mürdiýanyň garşysynda durary ýeterlik güýjüň ýoklugyna gödýeten salar daga ýene de ahara tarap çekilmeli bolýarlar. Häzir bolsa salaryň maksady türkmenler bilen güýç birikdirip, has uly goşun toplap, ýöňü bilen Horasan vilayatyny ele salmakmyş. Ondan soň bolsa Eýran tutuşdygyny düztmäge ýerişekmiş. Gürrüňi ün süren diňläp gelýän terdar, şey diýseni. Ine bir näme aýan boldy.
Düýük maksat ýurtbasar kapyrlardan goralmak bolsa, olany oňlamaly zat, diýdi. Ondan Serdar epe dok çaýkanmasa azyň doýmasa kıyın. Şey dip güpür talaslykdan peýdalanyp bolsa, peýdalanmaly, diýip garawlun sözüniň üstüne getirdi. Yer gatydy, gök ırak. Derya tarapdan gaýdýan ýakasy agaçly saňlanrak ýagyň boýuny iki tany ow ýerleşýärdi. Ýokar tarapdaky Ural ýaglynyň, aşak tarapdaky bolsa Serdarlaryň owasydy. Gonaklary Ural ýaglynyň ogullary, garnaşlary garşyladylar. Olar atdan düşüp düşmäkäler 3-4 sany zanlyň derisi pyrlyp başa gatyldy. Ortadaky fekir gat aýda ýerleşen epe adamlar ýaraglaryny ýabydan atyşyp o dugullun beýleki dugula şenini aý berip otyrdylar. Her kimin gapdalyny periýat soklandy. Oturulmanka owadan mis şaýdanlar ortada peýda boldy. Ozokdaýan ýan gara sadagyň ýiti kılgyny içerinin mazaly ýyradýady. Sadagyň gyrmyzy köýdüniň daşyndaky soýun tankalar eýirligine lakyrdaşyp gaýnaýady. Bir ýigit olary bir ýandan demläp, bir ýandan suwdan noldurup owada goýup otyrdy. Uksuzlygyň, ýadylygyň bildirmegine garamazdan çaýyň ýelginine, öýüň içine gurrun galyşyp gitdi. Ertetarymdan soň Ataşyr epem geldi. Ataşyr epe garawlun bilen gadarly görüşdi, salary görünne düýrükdi. Ýokary geçiriljek bolan ony gulak asman bir gyrada ýerleşdi. Ällin bäri gorkorak giyirip çykyp ýören döwlet, atasy gelen soň ýüregine daş baglap öýe mykly girdi. Dugly dolduryp oturan atasyna bu kururak ýerleşdi. Adamlar näme hakda tökülecek gelir? Uruşun çağırışın soňuna çykyp, yatanlaryň üstüne turanlaryň dökülmek hökmünden ýyly halat etmegiň gurrun bolmazmyka? Toýunok şeýtleriniň adamlaryň depetinde beýmahal oýnamazlygynyň bir alazyny tapmazlarmyka? Turaly bäri aýak üstüne gelip ýören döwletiň şoň ýaly gurruny göwün küýtýärdi. Şoň şüýnem ol köpçüligiň ýygyna düşüp, Ural ýaglylaryň syrgyna gelipdi. Ketilen mallaryň gapyrgasyndan bagyrdyr ýüregine edilen ganlyja şaradan nakar çekdiler. Garaşylýan adamlar gelen soň gurrun metaýdan ýetaga geçdi. Töweregin näkileriň pikirini ýüllerinden gep uruşlaryny aňlajak bolup oturanlar, nakardan soň çaýdany öňüne çekdi de adamlar diýip gurruna başlady. Babalarymyzyň aýdan bir jaý gurruny bar. Pir azman, mürit azmaz. Biziň memleketimi Iranyň kysmaty şu wagt pis boldy. Muhammed Şah azdy. O liliň aşlygyna, tozgun sulugyna seyretmegiň deregine köşkünden daşykman keýpi tapaly meşgul bolýar. O liliň jan derini döküp galanany şahan köşküni bedemäge, on geçirýän mejlislerini dawarlaryny üpsin etmäge sarp bolýar. Nadan şa o ýerde dünýäň içinde aýratyn bir dünýä gurady. Ýylyň pek ýerini gyýdan ýeňnap, ummata sığmazak gabahatçılık tütemkärlik edýär. Köşkü tylla kümüşden guramak, onuň atxanaryny şenni laglyja wagyrdan ýapmak, beýsak köp tümenler ýudýan günlük keýip tapalar, mejlisler para peşkeşler. Şular ýal bihasap sowur hazynan boşatdy. Döwletiň iqtisadiýetiniň harby güýjüniň syny açdy. Onuň üstüne dürli tarapdan howpabanny. Ferengiyiniň basyp alyjy ýurtlary ýedi iqlimiň paçşahy Mukaddes Irana diýişlerini sarflaýarlar. Egerde kapar bugünkü gün aslamyň ýerine ýelursa, ertiýän bütün bedenini parçalar. Muhammed Şah Iranyň betwagtlygydyr. Ýylyň ýagşa ýamana düşünýäni we betwagtlygy gahar galap bildirýär. Ýylyň ketgudalary gerçekleri bolup, şirin bir pis ýagdaýatsydam edip bilmejeňide akylymyz ýetdi. Onuň şeýlem siziň bilen gepleşmek makul bolip üstüňize geldik. Biziň maslahaty bir ýere suwdamlamagymyz, güýçli bir ýere jemlemegimiz lazım. Bir ýagdaýyň soňuna çykmak. Ýa-da memleketiň iň derwayt meselesine gürülýär. Salar iki urt çaý urtlady. Anha şu ýerde ähli tekýäniň uladymly otyrlar. Anha ahalyň towtanyşlarynyň garawulun, Saragytyň towtanyşlarynyň gowşutan, Ozam Şükürhan, utanışlardan Urazhan, Serdar beýlekiler. Awon ha mollany pes zamanaga Ataşyr,
Abdurrahman, Şalıbay, Begine Pesvay, Taňyrnazar bay, ýene-ýeneler. Siziň biragy sözüňiz bütün ila düşün kanun. Siz tekeler bolsa, siz Horasan şiirleri, Sarsma Iranyň demir gazynyň demir galasy. Siz memleketiň beýlik halklarly bilelikde, onuň gudratly we keramatly, döwletli we bereketli ojagynyň başyndaky uly mertebeli halk. Biziň hemmämiz ömürlük duw demek, bir destarhan başynyň adamlary. Salaryň çalgyrdyrak diline, nazymly jümlelerini, içerdäkiliň älisiniň adyny eýem ýatdan bilýänini döwlet haýran galdy. Salar hoşwa ýysly kaşaň ýagly bilen maňlarynyň derini syrdy. Onun üçin adamlar bir wajib döwlet meselesini çözmekde siziň wakadan daşarda galmagyňyz akylsızlyk zat bolmazdy. Siziň akylly maslahata gol berip, bir mukaddes işe öýe goşandyňyz goşakdyňyz bolsa, anamyz bar. Belli bir zat diýen bolmady. Olar ýagly hem maslahatyň ýaşulysy, hem öý ýeti bolan üçin gurruna ýol açmak borjyny öz üstüne hadaplanyp oturundyýlandy. Hawa adamlar, salar hanyň sözüni eşitdiňiz. Özüme näme kul görüp durmadym. Bir hay howaý zat bolsa elbetde garulunum gozgunmazdy. Kimiň näme pikiri bar, ine gepleşip otururyn. Küdüň ýaly sorlaýany ody soýup oturun. Wekilli Taňyrnazar bay etdi. Äpet gowrasy bilen şalrak gymylady. Nämedir bir zat diýjek bolýanyny aňlatdy. Soňra bolsa gep salgyňyza görä onu Eýrana sozjukda dip adatdaky gaty sözüni söze başlady. Görýän güli biýigidiň gaty gahar gelip durýardy. Aýdyşyna görä gelmedi ýalym däl eken ho. Edýany azgynçylyk bolsa çydam edibiljek bolmaz. Üstesine de sowurtlap ýanky hazynany boşadyp ýören bolsa, padşah bolan beýdip bermän ýurdun eltik teltigine sereder ahyry. Ýozum il edil alanaly däýer ho. Sal paýak gady kändirli. Taňrysyna garamaz. Keýpi zapany azyra gedenne de atganasyndagy häk urçep salamdan edenne de bolman durany ahyry. Bilýämiň? Taňyrnazar wekil takajykly aýaklaryny aşagyna ýeňnäp ýekide turdy. Oho, garawlun, halifa. Üstüňe beren bolsa gaty kömek et, ha. Orazdaga mynha bärden goşulsa, öňüňizde dury bilen bolar öýdenmek. Şu teke gaty gaýdygysyzdyr, ha. Eýrany barşyňyz alarsyňyz. Onuň gyzylyp güzüne muwapyk, madaly çal tepen mor sakkaly iki wakat elkilledi. Baş aşadan iki aşadan biri galan uzun, far dişleriniň arasyndan gyllyk domuz duşa çyrady. Taňyrnazar wekiliň sözü oturunlaryň köpsüniň ýerine ogunjak gülümsireme döretdi. Zamanaga içinde yekeje garagıl bolmadyk uzun takkalyny daraklap oturşuna oňa jogap ýokmyny görledi. Eýran ýeňil labra däller. Oyunu möýlü teken gylawlygy ýöne gırak bujogynyň kakış kukuş edip gaýdýanyndan bolaýmasyn. Pet bir göwre bolansoň, onun sömün saň üçin ýyly bir tene mawap durun näwraýmasyn. Bir neçäň edeniň gidip duransoň otuky juda özüňden heder edýän öýdüp öte geçäýäne dälsiňde. Zıga gelenni. Oyunumuz deňelmän dur vermesin ha. Görünüşleriň her haýdyna bir tinkeden dik oturan şaly şeytanyň adatdaky ýiti gözleri. Wagt köresel ýyldyrap gepläni sesine bir howatyr duyuldy. Şahyň garşysyna padşah garşy baş götermek gaty gewes bolmaýdy. Ondan at toýnuny atçy da ýanyrda managy. Padşah garşysyna padşah çykmasa, ol her bir garamaýagyň şaky därler. Şalynyň kellesiniň hereketinden sürülüp gidýän depedinäki üç buruşluk doga selk etdi. On garşysyna gitjek bolýan padşah ýaly, şanesli ýaly diýip garawlynyň adymrak ýeri çykdy. Şep dully, ýukara sakkalyny daraklap oturan Hozam Şükür eňekmen ýüzüni tarawlatdy. Şalybay, sen padşahy gurrunga şek getiribiljek däl. Padşahy ýurdun biri-birine ýagy boljagynyň, şem gelene ýal boljagynyň uzy iki däl, diýip oturanlar birlay gözaýlady. Onuň sukurdaw giň owalarynyň içinde oýnaklaýan melemtik ýiti gözleri şonda bir ýagtyrly, bir garaldy. Elbetde, padşahyz oňup bolmaz.
Ýöne padşa bar, padşa bar. Haýdy padşaň saýatyny saýalamaly. Ana oýlanyşmaly mesele. Hocam şükür şaly şeytany keterek garap kesini gatyrtdy. Şaly bay. Näme Muhammed şahynyň garşysyna gol götermäge ýaýdanyp, onuň bilen biziň ýa dinimiz birmi? Ya dilimiz birmi? Ya dänim ganymyz birmi? Hogonlar tutunjak bolsak, has golyragy ýokmy näme? Bize has ýakyn hyýgoýary dor musulman padşa barka ýadyp başymyza ýapalymy? Asyl şanyň gabahat işleri akynlaky gürrüň uly ile dolupdyr. Onuň garşysyna baş götermek gerek. Syýnyrmagam. Soňa wakatyetine bir neme nazım berenim boldy. Hocam şükürde bir hili gowşukluk duýuldy. Onuň sözüniň soňundan bir hili aly sarmak dymdyrsyk peýda boldy. Öýde bolsa, ulum malyny töwekküllüge saran soň, onuň netijeniň nähili bolyny garaşýan ýaly ýynjylykly goýkonjylygy. Adamlaryň bir-biriniň ýüzlerine terleşmeklerinden, alaýsyda Oraz ýagyly bilen Garawulunyň, Garawulun bilen Serdaryň, Serdar bilen Mollanyň garaýşlaryndan, olaryň murtlarynyň aşagyna peýda bolan salaja ynjydan Hocam şükürüň göwüni tuýçmedy. Ýüzüni iki waka nägelik bilen tarawlatdy. Hocam şüküri syýynlap oturan salaryň gözlerini ulumsuluk hem ýegiren salamaty görünýär. Hocam şükür han diýende salaryň ýerini ýaňsyly gülümsüredi. Siziň ulylyň aladasyny aramagyny gutlamaly zat. Ýöne soňky jümleňiz gonşokly ýerlikli bolmady. Megerem siziň onyňyzda dürüstlüğin tapaýmak kyn bolsa gerek. Siz hyýgu hanna mahabat berip arsa çykardyňyz. Geň zat. Ören geň zat. Şu halkyň hyýguda nähir ýeşet görýänini mene wallah bilemek. Eýsem salgydym diýip Muhammed Rahimden bäri üstüňize musallat bolup iýneni hyýgullar dälmi? Nähir hukuk bilen barada tökelenip gördüňizmi? Aňarda göýekleňi ýerde güran eden hyýwa sürün ahalla tekän dyr pytra gedip, bosgunnyň bir ýanyny gyzlar batdan beýle tarapyny saragytdan çykaran hyýwanyň hany Muhammed Rahimdi. Bosgunçuluk ýaraly taşlanan şagalaryň mazarynyň gumsalanyk. O zatlar entegler ýatdan şikaýermika. Salaryň sözüniň soňy gyzaratly çykdy. Ol içerdäkileň ýüzlerini gözaýlady. Zaman aganyň ortada ýanyp duran, ojagy bak oturan ataşy refäniň kiyini we galap bildirip duran ýüzüne sylgymly gözlerini epeslarym synetdi. Soňra ýüzüni Hocam şüküre gördü. O zatlar dörjelep bu wagt adamlaryň ýürek ýarasyny gozgap oturmady. Gepin gidişi gelen soň agdamaly boldy. İçerdäkileň hiç saýhyndan makullyjy garaýşa duş gelmändenmi? Ýa-da salaryň hüjümünden bir neme haýykdymy? Hocam şükürden heda çykmady. Zamanaga ulyň hakkalyny owuşlap otursyna çalajadan üstün jüredi. Oğlanlar görýän göli tutamyňy keçigirme däl bolarly. Belki ýyle peýdalasy bolsun. Zamanaga Garawuluny ara salyp oturan salar tarap sarrak aýlandy. Onun kelle saňgyl etdi. Şahzada ýigit. Balygyň kellesinden porda işi ýaly. Padşa asa gaty myrtar boljagy. Ahyryna ýurdy weýrançylyk elçjegsin. Men düşünüşime görä siz ýurdyň içinde öz ýygyňyza düşen ýygnap şahanyň garşysyna çykmakçy. Enne hamala zamanaga ýöňürti bir ýelini soňra meýleksini halyň üstüne goýdy. An hasidin hada Muhammed Şah. Diýeli desiňiz ýat gelip, sen üstün çykdyňyz. Şahany agdyrdyňyz. Ondan soňky maksadyňyz näme? Ýurdyň soňky ýagdaýy, o tüki soňky guruluşy nähirrak bolmaly boljakmyşyn. Elbetde o arada da pikir edýänsiňiz. Şeýle gerek. Ýa-daş görnüşini, hereketini, towarynyň jogabyny salar ýaly adamyň hiç mehetdir etmejekdigini, gümürtük taatda goýmajakdygyny medýän eheň berip, zamanaga tutuş göwreti bilen oňa tarap aýlandy. Emma şu soraga ozalarym garaşýanlygyny zamanaga sözläp urandan aňladyn salaryň jogaby.
Näme şünür pert bolmady. Zaman aganyň ählisi agyryň sakalına, ýygyrtly ýüzüne seredinne onuň jowherli gözleri gamyşaýan ýaly boldy. Ýaşuly, dürt aýtdyňyz. Elbetde bilim harbi şuur edilip skamdyk. Gabahatçylyga sydan beri bilmän çykdyk. Bizim maksadymyz eýle şu howpdan halat etmek. Hawun soň netibe bolup işini amala açdy. Elbetde çemleýän, saklaýan adamyňyz bardyr. Ýeýranyň tagtyna kimi çıkarmak isteseňiz, gelýän bolmasa ýeşidip oturdyk. Salar bu sowal artykmaş dämir diýen terzde salajadan gülümsiredi. Soňra ýüzüni Zaman aga tarap öwürdi de köp manily sözledi. Zaman aga patşa tapdyr. Ula kiçe baýa garyby. Şaha geda deňizde garap oturan patşa tapar. Onun hatirjem bolun. O müşkül mesele däl. İşiň müşküli şonun ýöňde. Ay hawala, o diýildi zatlar kän ýöňünden mälim ýedilegenim dälse däldir. Ben köýüni häl kybyr gepin gerdişine görä. Hawala padşaha tapdyrly. Ýani tapyljak padşa adyl bolsa, padşa ay garar ýöňü näme de bolsa behbitlisi bola görsin. Mollany pes mekir gülümsiredi. Näme zaman abi? Padşanyň adyl bolup biljegine şührenjek bolýarmysyňyz? Ay kim bilýärdi? Güýji ýokdan gowusy bolmaz ýaýmeleri bar. Türkmeniň otyky kakabaşlykdan beresliginden tapýan gepem bolsa biljek däl Mollany pes. Göräýmägen nadaryny durlukdyr gamsyň arasynda nirelerdir uzak bir ýerlerde diken Mollany pes ahyryn. Bir wagtlar Nowşirwan adylly bir padşa geçen. Adyllykda bir gyly iki ýar eken diýip ýazylan ýer bar. Şu görülmek hebesdir. Ýöne öli. Garly mukabada manna haýr bilen sahawat. Mollany pes şol oturşuny eýýem ählün tüni ýödüne berip dillerini gan aldıracak ýaly oturan adamlara ýüzlerini ýar edip sözüni dowam etdi. Padşada bolar mukadalat. Adalet galarmy? Bolmasa tagat. Derwişlerde yetermi kanagat? Ol nazarny adamlara geçirenine süzülen gözleri birden giňelip giden ýaly boldy. İçeridäki asalyň dowam eden dymdyrçylygy garawlaryň sesi bozdy. Mollany pes şu görülmek hevesliydin özüň. Çaryn kirpiklerini kırp-kırp edip bir nokada gözündeki oturan Zaman agada herekete geldi. Gara ýözi ne umytly yer betlat. Her nerede bolsa adam umytda bolsa ýaşy. Olay diýanyňyz hak, diýip Mollany pes ralaşdy. Adam bir zada şunu bilerdi etse, murady hasyl bolarmyş diýe. Şonuň öňünde bihuda söz dälse däldirim. Umytda bolan ýaşy. Zaman aga soňra özüniň dil ýararyna hellenmär garaşyp oturan ýaly garawlan tarap aýlandy. Garawlan be. Tutumyňyz uly zat. Oň şünem munyň aňarsyna bärsini göz ýetiräýmek çetin. Munyň öýde bir obaň, iki obaň çöýüp goýbery biljek işi däl. Gelişiňi aşak tarapdan ýaly. Otyky hani bu arada ahally garyndaşlar näme diýerler? İlki bilen ýaşullar bile geňeşensiňiz-de. Elbetde bir maslahat gaýdan dälsiňiz-de. Şeýlerak sowalyň boljagyna odurlanam garaşyp oturanyny. Mete mälim bildirip duranam bolsa, garajoglanam salyr ýaly bir wada pert jogap bermedi. Ol sary ýadygyna kakyp oturan gamystanyň hereketini togtadyp, iki eliniň aýatyny üst-üstüne goýdy-da oňa ýeňilje gaplandy. Zaman aga. Ýylym ýaşullaryň bir işimizi näme kula görmedi. Hawa näme dağ bööresiz bolmaz, ýyl ugrusyz diýe. Ara olar peýda bolup bir işimize piýaskil berjek bolunum tapdyrman durmady. Hawa tanaýarsyňyz. Şeyh Murat Döwdürnidi. Gurbog ýelekdirnidi, Täs Murat Perdirnidi, Sopon Kerdirnidi, Aman Perraşdyrnidi, bir näme aslyşmanam durmadylar. Ay hawa bolsa-da soňy düzedi. Sopon Kerdiýsene. Ýaşy diýär, diýip Zaman aga bellidi. Şeyh Murat Döw,
Börme tarapdan. Täs muradyny, gurbugyny ataşyr, sen tanamaly. Näme tanaman? Halmurat Alpynyň inileriniňdir. Şeýlemedir. Oň ýaly bolsa Alaw serdarlardan boljakda. Alaw serdar dağın arkasynda ýöňünde tanamayan bolmazdy. Zaňy eýrana, turany ýanglananlar. Keýmir ataň şarpygyny dağdan Alaw serdar da diýip ataşyr nähiller bir keser bilen golgunjurdy. Ha ola. Aman pir razyny meşdiýär. Atasyny gowtanardyk. Gılıç perreň diýerdiler, ogulunyň nähili perras boluşuna düşünemizok diýip ataşyr gyşaryp ýatan ýerinde keldi. Ogulunyň edenligi atasynyň kısa bolup bildimike. Ey näme bileýin. Bolsa boluberdi diýip zamanagy oňa garşy çykdy. Atasy söýdürýän az bolmaly adam kim-kimden oguna barmaýarmy? Doğun şahir gürlüsseňe bir-biriniň içinden çykyp baran soň adamlar neden ognamasyn diýe diýip hällen bäri geplemen oturan gowşut wäş tödatdy. Hey, agyna şeytan diýme şey diýip zamanagy ýeňiljek gülli. Her näme şunuň ýaly bir zat tapýa. Bir özi dördüsini satıp getirmese gitdim hata etmezdi. Adının yana maşattül astırvadın ara sandırar dururdu. Yetek kalaların ayarları sağlarının ağlarında ana kılıç tekke geliyor deyip dindirerdi deyip kellesi kızan ataşir epe yol başına vuruldu. Ahırımım şu ileride öleydi diyen sömene ataşir şey deyip bir kulağıma değdi diyen. Hava Bodun züýürde onun kısana atlı bolup Uluhanın hut üyel galasyny sözülmüşler. Gözsüz batırdı da. Sagynmasy soňuny saýmasy ýokdy. Tewekkelçilik bilen öňje ýürek ýerden ursa urur. Oňuň soňa kowlaşmasy bolmazdy. Hawa şo ýerde ahmallyşyp äli şehit duranmazdy. Ataşyr epäniň sözi salara yaramady. Ol gögünlügünü iş oturan kädeden ýerde goýdy. Şehit diýsene. Sonra kellesini bir sağına bir çepine vurdu. Zamanagy, mollany pes. Anha biriňiz ýylyň ýaşulysy, biriňiz ulahuny. Nähirrak bolar musulmanyň üstüne gana tutsap barsa. O ýerde de özi ýara uzunyň ölsoňa şehit diýip bolarmy? Zamanagy kellesini saň-saň edip mollany pes bilen onuň ýanyna oturan alygy ýalyň ýüzüne ýüzlendi. Mollany pes Molla Abdurrahman. Molla nefes sowaby meýetdir etmedi. Sowabyň ulusy ynpan perwerlikdir. Adam kastyny çykyp ýara uzunyny gideni şehit etsek bolmak hewesdir. Aferin diýenne salaryň sesi ýürekden çykdy. Yeňil düşmedik sowalan bir näme ýegişerlen zamanagan ýeginden ýükü düşürüne ýaly boldy. Ol galyň molla symyga ýedenem molla ýagöli Meňem şoňa hä diýmäge dilim aýlananok diýdi. Soňra saňyllaýan kellesini galdyryp şiýzerän maňlyny ullukan ýagyry ulasyrdy. Hani ataşyr, sen görüňi başga ýere sowmaly diýdi. Garawlyna garap sözüni dowam etdirdi. Gep salgyňa görä onda utama suwry bilen şeprek düşüşen bolmagy çemeliňiz. Hey öýüdi bir dadyň üstüne oňuşmadyk golaýmasaňyz Ýere paýlaşy bilmedik zadyňyz näme? Garawlyn depede dagdan agaçly ogudan takydyny şar kellerinde bir öwürdi. Paýlaşar ýary hiç tat ýok zamanagy. Bir ýeriniň garawas bolup berse, dartylyp berse aýagyndan atlyşýarlar. Adamlar gaty bahir bolupdyr. Eýesi myrtar etdiler. Bar bolandaşy. Salahanna gelip birinki mehman nüşdügürüşini görüp bilmän, üstüne hanlyk beýilgem Ýerlerine gidip bar ýany ýaly oda köýde düşüberdiler. Ol ýylyň bilekli düşen bir şükret ýükürmekden geçen, gaýta arabadorlyk etdiler. Bärik gelýäk, ýaraly gapdalmadan çykyp gördüler. Ýöne batyryny bilmediler. Hawa zamanagy. Ahalyň ýagdaý şeýlerek, ýeteriň ýediri kessi deger diýilen näýesiz. Şeýdi sene. Zamanagyň setine uruh betlik duýuldy. Ol ýesde salymla bir nokada gözündeki oturandan başyny galdyrdy. Ey hawa da. Türkmen ýene öýde bir
Kaka baş halk borbi. Muň agdyny birikdirýämekçi da çetin bolmaly. Tarihi şeýlemiş. Okumuşluň aýtmagyna görä, bir wagt türkmeniň bir agdan birigipdir. Şonda müňüňne dury bilen bolmandyr. Bu bir fiýil harasat ýyllarym ýaly bolupdyr. Başga ýara kär etmänden soň ýaglary siziň agdyňyz birikmesin diýip gargyş edipdirler. Şo gargyş Hudaý Taalanyň bir ominen wagtyna gabat gelip kabul bolaýypdyr diýerler. Ine şondan soň şeýdip biri-biriniň aýagyny atlaşyp, biri-birine göwün ýetmezçilik edip, türkmeniň şol tutoklaşyp gelişi bolmaly. Ve dağa halit gutarmağa gedek gelende yeni beýle halklar rehim edip, ay gelin bularyň yenen başyny bir ýere jemläliň, aralaryndan birini baş tutan belläliň diýip buwessa edipdirler. Bularyň apaň zat ulalaşyga gelämejeklerini bilip, ne çiş köýsün, ne kebap etjek bolup älesini bir belen depäň daşyna üýşüripdirler diýe. Kim depäň sür başyna ýöňürti çyksa, şol baş tutan bolmaly diýip şert goýupdyrlar. Ene ýanky ýarış, kimin çykmasak başlanypdyr. Adamlar ýerli ýerden alygaşyp, depäň ýarmaşy urapdyr göli, bularyň arasynda turup bir basa baslyk diýe. Adamlaň haýry bir ýoňa saýlany berse, beýleki oň synynyň atlaşyp, özi ýoňa eşek bolupdyr. Oluňa saýlany berse, başga bir oň aýagyny atlaşypdyr. Gara diýer tirden agşama çenne şeýdip bir-biriniň aýagyny atlaşa, hiç haýdam depäň üstüne çykyp bilmänler. Bu ýarysy ertire goýupdyrlar. Ertesi ýyl bile ýene-de kim öň çykmaşak başlanypdyr. Emma o günem netijesi gutarypdyr. Üçüncü günem şeýdip bir-biriniň aýagyny atlaşyp, etmek surata bolupdyrlar. Teýahary bolmajagyny bilen soňlar, ay bulanky boljak däl. Ýere öňkü-öňkülüne gedi bersenlerle diýip, dargadyp goýberipdirler diýe. Ana türkmeniň boluşy. Gatymyr taryhda hedebadyr. O tükü her haýsy öz ýanyndan özüni padşadyr edip ýörendir görseň. Habar ýokdur o tükü dargap bar ýanyndan. Dogrudur, gasy dogrudur. Muňa däje şodur. Be türkmeniň akmaklygyny sen ýene goýaýyn. Nene bolsaň, muň gany tüssün, diýip garawlyn janyanyny kütasyklady. Ay bolýa-da garaz. Ýylyň başyny birikdirip bolsa, oňa ýetese zat bolmaz. Siziň bir tutan işiňizem şo diýildi bir tüýpli, ýerine peýdaly zat bolarýdy. Zaman agaň sözüniň ehengini. Oýlanjyň gözlerine umyt ışıgy az göründi. Hal ışıgyň döremegine bolan anamy özüni tapyp bilmeýändigine bolan gynançyny bolsa, zanetde de gizläp bilmedi. Gepleşip oturýan adamlar diýip, orada ýagly görüňi urukdurmakçy boldy. Hälin bäri habar gatsak bolup oturan zaman agy, salaryň beri gapdaryna oturan gowşy diýildi. Gowşut han, sen geleliň bärdiňe görüň diňläp oturýarsyňla. Hani senem arasynda gürlahyry. Köp meseleň başa agyrdyly. Hani bu zatlar arasynda sen näme aýdyp diýersiň ha? Ady saý işdemen işi oturan gowşut. Öýdeni üýlenini, ýognas göwresi bilen golgunjyrdy. Ol şaýlyk ýeteden ýerde goýdy. Ay, aýdyşyp otururlar. Meňem bir artykmys üstüne goşup aýarjak adam bolarmy, bolmazmy? Ay aýdyrly diýsegem bolýar, ente hiç bir zat aýdyly nok diýsegem bolmandyr-nok. Anhaneme adalatly padşa goýuljagyna eşitdik. O başa barsa tapylgysyz zat. Eýranyň halky zulüm görmek kemini goýmady. Oňa gow padşa gerek. Diýip gowşut haýalrak hörpaldy. Ýönen ha zamanaga sen başlan ýaly etdiň de bir zady soramadyň. Gowşut agras ýüzüne onçokly bap gelmeýän ýömek sowy eheň berdi. Görüň şu ýerde ähli İran meşhurny ötdi. Salarhan ähli İran ýene nirelerini gözüňe tutýaka? Zaman agan jogaby goýa. Gowşut bir öňünden dilleşikli ýareşdirdi.
Aydar da. Her näse sır bildirmeze gömurdu. Gowuşudyň sallamly soragynyň ýegişeren salary zaman agan bir agyr söz hasam agyr degdi. Ol gowgonjurady. Ähli İran. İranyň döremegiň gadymlygy, düýpsizligi ýaly beli oň şäklerini kegitlemekde müşgüldür. Dürli ýurtlanyň taryhçylary, ýene ýazyjylary, hukukdanlary onuň serhetlerini kegitlemekçi bolanlaryny dürli netije çykarsalar da İrana ýedikleýmen padşahy diýilmegi ýöne ýerden däl hawa. Serhetler kegitlemek kyndyr diýsene. Beli şeýle. Elbetde uwanmaly zat. Käbir zatlary Salarhan her kimiň bir hili öz sürek düşünäýdi bolýar. Onsoň gonuşdýan adam şoň bilen baglanyşyklyrak. Neme her kydady ýöňünden gürleşen ýagyşy. Hasaply dost udaga gider diýe. Men sözümiň gönülmeräkdigini gaty görme. Biziň biljek bolýan adamyz. Ýurtda bir ýörgürüşlik bolaýan halatda türkmen meselesini nähirrak boljakdy. Sen özüň şu İran türkmen gatnaşygyny nähirrak hyýala getirýärsiň. Gowuşdyň sözüniň ödenine ilki başdan düşünip oturan sarar, ýöňki ýaly sapçyk jogap bilen diýilmekçi boldy. İran gowuşy tan tirinki bilen bilinki bolmaly bolar. Gümürtük zady halama oksalarhan. Gowuşyň gelip bir has dözümleşdirdi. Tirinki bilinki bugüne zay bolanok. Sen bir de atsasan aýt. Eger bagytyň işläp İranyň tagytyna çykmak özüňe mesele däýdi. Hyýgu hany Buhara emiri ýaly türkmen senem öz memleketiň şägerini hadaplamakçy ýa-da onu ýödöden erketmäge tiyar halk diýip tarajakmy? Gowuşdyň soňky dedi. Adamlaryň käbirini ýakundurmady. Uraz ýaglydyr garagulun. Serdardagy inäge gelip gülen bir-birine garap goýdular. Ay her ýeten biri öz raýat halaplayan rüýdüp, ýözüme juda aýak astyna atyp ýürmelýän ho, diýip garagulun hümürdedi. Kim raýatym diýse diýer ýürürdi. Diýişi ýagzyr ýana däller diýip ýaňrak gelen täs gök belledi. Gowuşdy golan jogabyny berdi. Ýagzyrmasa ýagzyrda ýanam däller. Hukuk barada diýip salar başyny gallardy. Bu wajib meseleleriň özü biziň siýasatymyzyň esasy uğurlarynyň biri boljakdyr. Adamlar bir ýurtda adalaty dikeltmek, onu pazarlandyrmak üçin aýaga galdyk. Halkyň arasyndaky deň hukuklylyk bolsa adalatyň sakasydyr. Siziň halkyňyz islese, İran sergetleriniň şägerine muhtaryýet alyp biler. İslese onuň deň hukukly halklarynyň biri bolup ýaşap biler. Muhtaryýet bolanyny ýarym garaşdyr bolýar diýip mollanypet töwrüň näkileriň soragyl nazaryny kanagatlandyrdy. Gowuş ýene-de salar ýüzünde. Egerde şu aýdymlaryň ikisem onuň hoşuna gelmese, ýagny diýeli, o wany ýaly ýöz başdak bolmak islese, salar beýtýär ýudundy. Şeýle de bolsa, özüni tir ýeraldy. İsteseňiz ýöz başdagam bolup bilersiňiz. Biz garnyna şems aýamyzyň şeýri bolmagyna garşy bolmazdyk. Biz muny mübareklerdik. Ýöne bir zat bar. Göwüne zat getirmeliňizi, bir de dogry düşünmeňizi tawakka edýän. Döwlet gurmak üçin gerek bolan şertler sizde ýokdur. Menim baýdanlarym bir wada siziň üçin düşünekse ýaly bolup görünmegi mümkindir. İçinden birini padşah etsen, goşun döýseň, ýylatam salgydyny görse padşah boyun suwunsa, döwlet bolar da diýip pikir diýen bolmagy ähtimallar. Daşdan göreýmäge şeýle ýalydyr. Ýöne gynanyňyň munyň özü o pikir edilişinden müşgüldür, çylşyrymlydyr. Oň özüne maksud köp şertleri bardyr. Diýeli, birinize näse tekeler, döwlet hökümini ýödün dolandyryp bilip, saklap ölüp durardanızda keçidiňiz. Bari ýok 50-60 miň öýli. Başga saýdalmazda takmin 300 miň adamlyk ýylatyňyz bar. Ýeriňiz dar, kesarkaç. Etekdiýän bu jaga dolaňyz nämezik. Dağdan bağdalıp üstünden aňarky şöyle togy töwejäk etmeli. Hadi ýeriniň ykdysady şertleri, siz döwleti, onuň goşunyny näme azabyny saklajak? Hanyňy ýarak ýenjam, hanyňy geyim, hanyňy iýmit. Bilýäňizmi?
Bu goşun niýen ýugdurhanyň bokurdugynyň näme hili giýindigini, işdätiniň zordugyny, ýara şaýyny gowy tutmasaň, garny doýurmasaň, biderek ýük bolmakdan başga bitiren goşu bolmaz. Häzirki zamanyň ýeregi, gylyjyň galkanyň naýdan döwri bir zaman geçdi. Indi urşuň akbaly däli bir atylýan ýaraglar top tüpeň söýdüýär. O da atlary ýöndirmek üçin ýüride kärhanlyk gerek. Han sizi senagat. Azam bol hakykaty dogry aýtmaly, sizi senagat taýbeýledi dursun, ýönekköý hünärmençiligim ýok ahyry. Siz men bilen lalaşýarsyňyz dämi? Ýanky ýugdurhan doýurmak üçin gerek bolan zatlaryň ýagretini çet memleketlerden satyn almaly bolarsyňyz. Döwletiň sakdaýjylarynyň bir diňe biridir. Döwleti dorandyrmak üçin müňläp emellerler, başga köp harazat lazımdyr. Gara sanadan howaba bardyr. Bu zatlaryň hemme serişde talap edýändir. Hany serişde? Onu nireden aljak? Aýdyňda. Özüňizde bar bolan marlaçylyk öňünü bilenmi? Şu jaga dagdan ýerýän çeşmeler, çaýlarla suwurlayan ekrançylykdanmy? Ýok, gowşok. Ýören gowşok. Ene şu ikinji. Mollany pes ojuň alkymna tüýüşdi. Ýalyny haýarlan oduň üstüne epetli sadagy çalşyryp basdy. Ýiti alaw. Odunyň arasynda gözlerden gyzyl dilini ýalmandyryp çykyp urdy. Salar sözüne dyny bilen ýerine Mollany pes gireşdirdi. Ýurt gaty diýdiňiz göli Salarhan, ýurda gaty diýseňem mor ýumşak diýseňem. Hawa. Ýöne orentek üstaşylmadyk bir halyna diýsen göli has laýyk boljak. Mollany pes, siz näme gözüňiz tutýarsyňyz? Ümmülmez çölüň içinden okkuny derýary akyp ýatyr. Salar ýaňsyly gülümsürdi. Siz Jeyhunyň gurrugyny diýärsiňiz. Jeyhuna baýaky, murgapdyr tejen, ýetrekdir gürgün summur. Salar Mollany peri sözüň uturma goýmady. O zaga şaýlaňyz bu gorýaly çägen haýta gurduny ýetsin. Anha gap birini guzoklap otyrdyňyz. Her ýerutun, ýöňüň aýdyňda näme işlet görkezýämiş. Beýlek Mollany pes oňa sözüni oňlatmady. Ýöňüň aýdan makalymam bolar. Ýa-da aýtjakladym boldy. Hemme de şuru ýaly çaýjagadlarym üýjüp durnak diýjek bolýan. Anha şu turun ýerimizdenem. Efrata çenni, şonuň ýaly çaýjagadlar näçesi bar? Salar oýkonjurdy. Üçüncülüdi. Ondan gurrugunu dowam etdirdi. Üçüncü bir zat bolsa jemligiň ýoklugy. Salar gollaryny üstüne oturan düýüp halatynyň tas o setinden beýlik setine denýär gerdi. Siz tekelerin daýetegen näkşi iýinsiz olukda pytrap otyrdyňyz. Gadylarbatdan faragyty çenni näçe farsak bolar. Birinden bir gepdelik ýol. Diýelim Muhammed Emin gadylarbaty soýupdyr. Kiň atlaryňyz näçe gün o ýere ýetişip biljek? Ya bolmada hyýy ýa-da Bukhara alagadan faragyty özüm etse, o tarapdan kömek gelip ýetişýänse sizden direk galjakmy? Bir wada oturanlaryň hiç gaýtyndan ses çykmady. Bir-birleriň ýüzlerini seredinde adamlyň gözünde soragyly näradylyk göründi. Zamanagy Tukat kinaya bile etdi. Ve Salarhan, ne daýdyň? Sen bizi çykgynsyz ýagdaýda goýaýdyň. Zaman agan diýjek bolan adyny Abdurrahman dowam etdirdi. Elbetde faýdanlaryň jany bardyr Salarhan. Onuň sözümiz ýok. Ýurdumyň ýagdaýyny bir näme aňlaýas. Ýöne bir ihlas birini aglasaň sokur gözden ýaş çykarym diýlendir. Mähirim bolsa biziň halkymyzam. Oglun ahyry. Ahyram ýöl göbegini ýöl kesmeli bolur ahbeti. Ýöňürekden bäri Abdurrahmana fiilinde oturan garawulun Zaman aga ýüzüni ýakynlaşdyrdy. Men bir ýigidi tanamadymly. Bir ýigide Abdurrahman diýerler. Wel nazar İşanyň ogly. O pahir öňrekden bäri ýatarak golaydy. Inni o wanyň pata teýürni Molla Abdurrahman ýüredi. Oglanlarym şoko diýär. Wel nazar İşanyň ogullysyny bolup bilýär. Ondan garawulun soňky oşulyp parlan küçürek söýatdy. Ardaşlygy diýenim bir zady bor.
Bizim atlılarımız iyiliğin atlılarının hepde de geçecek yolun 3 günde geçecek. Adamlar, biz sanımız az deyip özümüzden göğünümüz geçirip oturmayalım diyenine, Mollin epizin kezi iyi gençengire geçtirildi. Türkmen'in başka taypaların var ahırı. İçeridekilerin arasında dören zanılmanı kıyınla oturunsalar kıyının sipilin başını yaykadı. Siz meni cenaplar yine bir daha tekrarlamaya mecbur ettiniz. Siz bir daha onu diyanız, ajdarha garugum sizin taypalanların her kaydanı bir yana atıp taşlaptır. Fikir edin Horasan'ın Horazmı, Balkan'ın libabı yetmek için niçe söyle yokmalı, niçe kergun kırdırmalı. Yok, bu asla mümkün değil. Asla bir yönü bir hiyal bendin ardığı. Ondan sizin köp taypanızın özbek kanlarının hazinelerini doldurmak için malını sürüp gidiyenini unuttunuz mu? Köke serdardır neydi, sarı karnaydır neydi, Bağbek Bahadurdur neydi, Mengli serdardır neydi, Alaşbidir neydi, at tedeni uğratman sapavsuluk edip dururlar. Garulun, onha yapyanı demedi sarı karnayın, Alaşbiyin ahalan setini sap gideni. Garulun setini sıkırman, ağrat kabaklarını sap koyverdi. Salar az salım deyin verinin sözünü devam ettirdi. Eger güýç bilen boyun egdire ýeýinleriniz dedi. Olaram özüňiz ýaly sallamly taýpalar. Soňuny saýmadyk ýomutlar, ganojak ýartarlar sany babatdydy. Atly gyrşdyrykda da pez oturjak däller belli. Araňyzda bolsan ha dogdy hyýal garagym ýatyr. Aňyrlaryny ajdarha ýaly bolup handyr ýemir otyr. Mahlada o tarapdan tabaňa edil taladan ýary bolsun. Hiç şeýle şäri ýokdur. İçerikkene ümtümlük tukatlı aralaştı. Damaşlığı şalı vay oldu. Başka da adına bile Mokkvelin yöne talarhan şu metele varadında ha katı doğraydı ya. Bolmanna şolun kine görgayt. Teken talamak gelgelini cımıda çoğduru yemrile yeni yerlere alıp mı? İyi lağlık olsa doňuz depe askar diyen bir adam vardır deyip orar yağır seslendi. Adamın canının yan yerim şu da. Serdar qura oturun aýdyşyny jan agyrly çalyşdy. Hey, şulara bir göz görken bölümü kädiýän. Diýişlerini etdi alyp barýan olaýmasyn. Hanen tek şu aladalardan bir diýinli bakary diýip garulun gamstyny ýagdygynyň gonjuny jan agyrly kakışdyrdy. Içeride has agratlamışlyk emele geldi. Ozokdaky dymgyzyl ozar köýüniň öz-özünden maýlyzyk ýalyny tapyp bir geňse alawlap duruşyny hyýla oturun molany pes. Ortada giň edip bejerlen murtuny typ bolatdy agrat seslerini. Ya adamlar, beýlerek gürleýdiňiz o. Oturandan köpsüniň nazary molany pes görükdi. Olu nägiligiň ýaşyrman pikirini ma'lum etdi. Adamlar, tutuş bir taýpa, onda da ýol garnaş taýpaň üstüne hym gurup oturmak gaty gelşikli bolýar. Men düşünüşime göre, şu ýerde uly meseleniň, akylly meseleniň, gurrun edilmeli köp wagtdan ýerur bolan wazip meseleň başa agyrdyly. Ýöne şu soň kedilýän gurrun bilen şu uly mukaddes wezipany çözmek ikisi bir ýere sygyşanok. Yan kaydylan ýurdun gatylygy, muktar derejesiniň ýetmezligi, dağınıklık diýen ýal dertlerin hemmesi biziň ilimizde bar. Şolaryň hemmesi hem döwlet guramagy piýaskel berip gelýär. Emma şolaryň hemmesini dödüp biljek bir dermanmadyr. Onu siz ýaňy başda agdadyňyz. Emma soňuny gardaşdyrdyňyz. Ol türkmen taýpalarynyň agyny başyny birikdirmek. Helen merdinde oturun göri türkmen sizin üstünden barýanyňy seýrek. Teke diýip durup oturdunuz. Näme üçin gurruňy dili bir edim gylymyr ähli türkmen meşhuruna tutsaňyz. Hiç düşünýän nälerin? Magtum buluş ahir 120 teke ýomut göklüň ýadyr alili. Bir döwlete gulluk etsek beşimiz diýipdir. Magtum bir ýerde ähli türkmen taýpalarynyň gözüňi tutýar. Tiz bolsa bugünkü gün diňe ýöz tekeňiziň gurruny diýeniz. Ýöz geleginde ýomudyň ýer taryň, sarygyň, beýleklen hanlar beglerim şeýledir. Hani?
Her haýdyň beýlik taýpalary özüňizden daşdaşdyryp, owat dulaňyzy alýan galaňyz bar bolsa görülenmi? Ýok, bolmady adamlar. Siz keteliň gulusyny göreňiz. Ol taýpalaryň arasyndaky agzalylyk. Molenepes sözüň gutararyna howlup oturan ýerdar. Näme molenepes? İýil gelip sen taýlasyn, senem ýeginiň ýssa otur diýjek bolýamyň diýip nägirrak gepledi. Ýok, beýle del. Taýla ýany seljirjek bolmak gerek. Ählili bir aýakdan sürmeller. Biti bar diýip geýmiň owada bermeler diýjek bolýan. Ýan kadyn tuna adamlaryň ýa-da olaryň ýdyndaky taýlaňsylar. Bular halk del. Öz ýahmetleri bilen çöregini ýyp ýörene eline ýara galyp, seni taýlamaga gelýänim derler. 5 tane günäliğinin oduny müňläp bir günäni ýaksak bolmalyň. Ýetim teň aýtmagyna görä, ola gelip seni sapsyn, senim oturdy. Günäliğini bir günäni teljer diýjek bolýam. Ýok molenepes, sen teljer ýansaň o gelip seni ýene sapar. Bir ýöňür turup soň teljerdek näde diýip, garulun öz pikirini aýtdy. Soň teljermek ansat düşmez. Paýkada gahardan öň tutsaň, hemişe oturdun, hemişe zor bordun. Garulun beg. Sary karnay, köýke serdar tekeni sapsa. Sen urad ýagly serdar barıp ýomudy ýemriliň sapsaňa, hiç mahal döwletiň üstünden bar bilmerdiňiz. İkat depişip arasynda ýeşegelere barar. Paýkada pekime gulak asmak islemeseň, maksadyň agyrlyk diýen zady hemmeden beren mukaddes bir zat hökmünde tutmak bolmasa, agdalyçylyk diňe ýomutdyr şowdur bilen. Sarykdyr eğer sary bilen näl eýsem, teken öz içinde de tapdyr. Onu tomuş bilen togtamyşyň arasynda da döreme dip bolmaz. Ahal bilen sarıgytyň arasynda tapdyr bir. Segel agdalyk göz çykdy. Onu alagadan yerli yerden ala yılan sapan ýaly şo ýerde kerselet taşlamasaň, gizjeleten ol kemden galňar gider otur. Soň düzetdirmez. Yngaý kime diýir şaýat. Agarly togtamyşlar utamyşdan arasyna tog düşdi. Şo tog meselem togtamyşyň öz içinde düräp şişiler. Beý bilen wekil jet boldy. Gökçe bilen goňur oňuşmasa, nirden bereket, nirden döwlet boldun. Molenepesiň gözleri bir näme süýlenni. Nazara adamlaryň üstünden ýene-de keçeder gamış diýwary parran ýaryp, alaslary sersaldy. Ortada giň edip bejerilen murtunyň aşagyndan doýdy gyňyr hereket etdi. Zıbanna zehredilli, yoktur şirin nedaket. Dostlar bir-birge düşman kıyametden alamet. Haçan taparım radım, barçadan galın köňlüm. İçer ýene de dymdyr sully. Zamanagy ýagly bir gözüni ýyzlygyna seyirli. Garulunyň gözleri garry bir güdünki ýaly jewderlendi. Molenepesiň dyňy berenini gören urad ýagly soňky mawdukda gurrun o şekçekdigini aňlap, söhbeti ýasasy meselesi ýyrtdyrmak istedi diýen. Ähemmetdi de gowşuda öýlenni. Oglan bir gurrun açdyň da adamlar jedeli ýatyraýdyňlar. Hani başlan gurrun soňuna nokat goýdaýdyň. Molenepesiň la oturan gowşut uludan bir diýimlerle gozgonjurady. Adamlar, men herlin bäri biljek bolýanda adamma. Salaryň bagty şuýsy. Şu jeňden soň bir öz günümde goýuljakmy ýa-da öňki ýagdaýymyz boljakmy? Men şu hakda jogap aly bilmedim. Salara bir gepinne göňüňiziň süýüni ediň diýip otur. Ha, bir gelip dedi. Ada şertňiz, ötedi şertňiz bahanasy bilen ennamy sypala başymyza oturtarjak bolýar. Ani men ikiziňiň ýanynda. Şu hakda belli bir jogap almasam, meniň sözüňiziň soňuna nokat goýan ýok. Gowşudyň sözüni sypdyrman diňläp oturan salaryň birek ýüri bolup gitdi. Ol gaharly bir zat diýermi kädip oturundy garaşdylar. Emma adamlaryň şaky golydan barmady. Salar he edip gülen boldy. Gowşutda "Siz bize gow düşünmändiňiz" diýdi. "Biziň maksadymyz owsur salmak däl. Biz gelejekdäki siýasatymyzyň düýüp öňünü başda ma'lum edipdik. Men näder diňe asylky ýagdaý aýdýan. Biz näme bolsak şo bolýardyňyz"
Ben dawam yok. O hakda şu dilinden hat berdiýseňizem baş üstüne taýýarmyn. Ýöne men sözümüň özi alyplaryň sözüdür. Ben şan eslimen. Sözümü ýele sowry bilmen, sözüm sözdür. Adamlar kanagatlanmak göre diýmalylar. Taňarnazar baý hemmeden öňürtdi. Ay şo sözüň bolsa bor harypy. Dilinden hat ýazyp bermek aýyp bolary. Adamyň bir lewdi bolmalydyr bilýärmiň. Oturunyň gözüne bir lay aýlap çykan Abdurrahman ahyrda ýöz nazaryny molany pete saklady. Onuň azarly gözlerinden beýle petige diýilen soň başga nähil jogap berip bildin. Salar akmak adam däl ahir diýen manyny okumak boljakdy. Molany petin behemli bakýan gözleri boldy. Her neneňe molda diýdiriniň owy. Goştkan dowlet diýip jogap berdi. Goşut göwünde haýarrak gepledi. Oňa ýaly bolsa töwerimizdäki padşalardan ýaman niýetden başga görýän zadymyz ýok. Oň şeýlem näme? Ýapşary zat tapdyrdy ýapşylsa ýaşy. Soňram görbermeli boldy. Ana mene ýöz sözüme okut goýdum. Zaman agy içeride ýakra nazar aýlady. Molla ne pes. Sen gara ulun bilen bile gelen soň soraýmadygam, belki seňe maýtjak zadyň badyr. Mollany pesin jogaby ostawzyrak boldy. Bile gelsem men bu zatlara unawa duramak zaman agy. Ýol boyu gara ulany da aýdyp gelýän. Heýlemi? Hawada gara aňarsy garan kıraga görünýär. Adamlar 100 ýyl mundan ýöň türkmenler nedirim şeýlürek çykartdylar. Oňa her gününden ony özüňiz bilýärsiňiz. Salarhan bagyşdasyn. Hak zady gizlemek, gabahaçylygy ýumurlamak günä. Nedir şa gadap kılıcı bolupdy. Hasanhan salar adalet kılıcını saljakdyr diýip, salaryň ýanyna oturmurtluk Zafar ulam ahram gepledi. Gara diýdi zaman agy ýankaýdyşyňyz ýaly garanky diýip Mollany bek onka känün zemirmen sözünde dowam etdi. Ýöne göre hiç ýerde ýagtylyk ýok. Alma biş agyryma düş diýip ýatmagan bolmaz. Ondan goşudyň ýangy goýan şertlerinden soň bir iş görnä ýany merupdur. Ýöne soňun neneňsi guturdy şo şertleriň arkasynda berip durmaly. Hani men diýjek zadym. Mollany pek şey diýdi, saýt goýerde oturan ýigide öldürdü. Inim gayret etdi, daşkagadan tüýnügi giňre başlady. Ma kul görüň, ip zamanaga ýagry bilen ýüzüni ýelpedi. Hawa tüýnügi ýene bir näme terpäýin. Mastagadan eňit uğrunun haýyr tarapy bolandygyny. Urad ýagrydyr gara ulunyň, beýlek serdarlaryň gögünleriniň näme diýeni göz ýetirin soň, şaly şeytan göräýme has ýer şarlarynyň kellerini bir ýerde saklap bilmän oturuşyny bir bewşeňlik golany ýerine söýatdy. Uli işin başyny tutduňyz madaly, müessade geldiňiz. Salarhan, biziň diýjek zadymyz, şu handan diýeni bilen boluverseň, rewaçlyk taparsyň. Arkaň dağdan ýaly bolarsyň. Padşa güzera bolup ýören bolsa, siýenlerde taýtyna öýüň eýe bolup oturuyor. Aferin, minnetdar diýip salar, soğuk salarak jogap berdi. Ýüzüni aşağı salyp oturan bolsa, içeride ýaklyň sözüniň ganyny ýer damdyrman diňden gara sakkaly kempi tiýmadynyň ýüri ýokda ustanyň elinden çykan ýaly gelecekli beýni petpay, agaraja gözlerini aşaklykdan şalar tarapa bir aýlap goýberdi. Megerem oňa şalyryň geçýiniň ýöň aýagy ýaly bolmak yaran näler. Ol ýagzymrak ardynjyrap çaklan gogresinden ha ulysyk ýan sesine nadym berdi. Näme adamlar? Öket kudalanma dünýäniň ýagdaýyny bizden gowy bilýändir. Bedilýän işlerden Salarhanyň tutumundan gowy baş çykarýandyr. Şoň şüýnüm ket kudalarymyz näme diýse biz şoň göre bolmaly bolýar. O sepini duýdurman uğruna Salara göňüpdirdi. Salarhan, sizi görüp hem söhbet durmakluk meýeslerdendigine biçak begenýäs. Asal bu bagasyny getip bolmajak zat boldy. Bir gapyl ekeni. Siz gara ulun Oradhan goşut hemmeňiz şuň biziň gözümiz açdyňyz. Aýdyşyňyz ýaly boljak, bolsa elbetde atlanmak gerek. Allah siziň boýnuňyza urun bolsa inşallah bu wajyp borjy berjay edersiňiz. Ana şu wajyp işden özümi de zadymy da hay gerek bolsa ganymyza gaýgyrjak däl.
Nähil kömek gerek goýup taýýardyr. Ondan bir Beýnepes ýylanyň kyýaly gözlerini ýeterji gyrpyldatdy. Ýoluň ýodan sal paýagyna da bir näme haýkuş etmek gerek. Beýnepesiň äli hereketi siziň ýaly adamlar üçin meniň hyzmatymyň aýratynlygyny entek bilersiň diýenini aýdyp durdy. Onuň sözlerinden dogurdunum. Zadylanym ýa-da öýdündim ala bolup ýeter goýunçylarça bir zat ýatadymy? Salar aýratynlygyny sülen minnetdarlyk bildirdi. Onu ýansa tagajykly goýkonjurap agdyny mümkinledi oturan taňyr nazar wekil geçäniň tärim tarapyny galdyragada nasyny dökdi. Soňra pursat syptyrmajak bolup alňasaklyk bilen salar öýdündi. Näme salar han sen meň ýanky diýenimi göwrüňe getirme. Men haýyrrak gelegendir. Ýöne köpüň ulany ýerine ýok diýip durguç däýerlerin haw men. Şu adamlardan näme bitmeli bolsa aýdyrgyn haw. Başardygymyzdan gaýgyrmaz. Men asal başda gowy düşünmändir. Diňläp otursaň gürrüň kän. Olar arasynda köpçüligi duýdyna gördi. Bir jaý kän taryh eşdi haw adamlar. Şu gürrüňler tapyp aýdy bilen adama telpek goýaýmalydyr haw. Zamanaga bilýärmiň. Yo bolsa da ähliňiziň sowalyňyza jogap tapyp bildi şu talar han. Şeýdem ýyna düşersek kişi bar haw. Ha garawulun. Wasiýetini barha gataldyp barmaşy, bir aýagyny aşagyna salyp aýby oduşdun, ýeki diýde geçdi. Aha oraz, mene Beýnepes ýaly maşadyna men oramak hyýgosunum. Gürrüň asyn mahaly şu talar hanyň bir towuk gamma. Şonam aýdaýjak mene. Her nereden bolsa dile bolýa, ol bir näme tek galmak üçin şeýdip ural ýagrady tutsunny. Näme talar han görýän göl heňe aşyň al suwapdy alypy. Öňüme tügeleme deşgeriň ýere goýatyna okgoly şuýla atlanam ýignaň soň öňünde durup bilen bolmaz. Gaty gaýdygydyr haw şu halkam. Eýrany inşallah barşyňa dödersiň. Men diýjek bolýanda adam näme? Bir gelenli adam däl, başga ýurt diýildi edil bir gorpa ýykylajak ýaly. Näme şonu bu adamlar heň ýanyňa ýa barar ýa barmaz. Aýtdygym bolsun. Şu saryklaň bir temegine gatyrak kaka urun halypy. Halit eýem häýipdirler haw. Bu taraplara. Haýsy uýa barsa gapdyrlan çykaýarlar. Olarsa gaýraky uly şel bilen oň berenlerine bolmaýarmy? Şu zatlar ýöňüň üstüne aýlana agadan ýer ber edişdirip ber. Şunu bek berli halypy. Hani meňe towuk gamşy. Adamlaryň güdünde gülümsüreme peýda boldy. Talara güläýmekden başga kalmady. Bor, bir täýatly jogun aýlana gidip ýerin. Talaryň jogabynyň başdan towmadan ötürek bolundygyny taňyr nazar wekil saýgaryp durmady. Şeý talypy diýdi. Hem bir köpek seýilne dersiň. Hadar gören şol gaty ýedildir haw. Bir barsaň gaýdasyň hem gelmez. İşleňe bir ýüledägeden bar hani hem bir epirkden fargandan şökölükden uýup goýdy. Bu gerek içeridäkiler gülküni taklajagan bolmadylar. Mollanypediň gülküsinde zanagyrly kinaýa duýulýardy. Kellesin ýaýkalamagy mesele çözjek adamlaryň bir näçesi ýöne bolýar da diýenini aňdyrýardy. Atadan aňarsana bu klup oturan döwlet edilýän gürrüňleriň birini typdyran okdy. Ýene bir wagt bolan bolsa belki uklap galardy. Gürrüň gadakla taktady. Şoň şuny ol arlap oturdy. Eýsem Hasana şeýni toýunuk sesleri depäň duýnamaly. Ol owa dökülün ýagynyň wagşyany gyýkuwy. Iki waka dawryan at toýunuklaryny tapardysy. Gylışlaryň mehruwsy zark-da zarky. Süýrelýän gelin gyýlaryň zaryň agyzy, enilen ahyn alasy. Bir güt penjetine düşen gyzyl etenizi sagalaryň şerkin sırlamasy, ýan öýleriň. Ganyny taýtadyp ýören adamlaryň elkenç görnüşi, ylanyny, suwanyk, orlaşyp çykýan waý dogon sesleri. Ýynyň ýeýmendirji. Sırly düşökleriň öý başyna diýen ýaly, ýazylmak hakda gorkunç gürrüňlerden bez bolup dagry. Eýtem bu aýylgan statlaryň ençemesini gözü bile görüp, ýaş başyndan geçirmänmidi. Hoýurly agyr howpawynyny ýaşadyr öýdüniň goltugyna gyzyp, ejesiniň dady perýady şinni ýöýden öýe agyrlan agyla ylgany. Anha ýapýaňy dämi? Daýlaryny ýakalar. Taýlaň düşen goň robotuny görüp, ýynyň jümşülläni. Şondan soň ol niçe giýjäni üşüdip gyzdyryp samrap geçiripdi. Hey mun ýygardy gelmezmi? Munşa adam bolup, hey bir döwletli maslahat tapylmazmy ka? Edilýän gürrüňleriň hemmesinden başgaryp bilmedi. Ol köp tada düşünüp boldy.
Adamlar jedilleşip maslahatlaşıp bir karara geldiler. Bir yerik atlanmalı. Bu atlan hemmesi yerin üstünden şu hopun soğulmagynyň hatyrasyndadyr. Ýöňem köp üýşmeler bolupdy. Emma şu edek ýalçynlygy bolmandy. Ine ahyry ol garawluny kakatyny urad ýagla, salary we beýlekleri minnetdarlyk gösteretdi. Şowat arkadan şoly ýaplap bir grada gyşaran ataşyr epede keldi. Diýenki ýarul lokan aýaklaryny aşagyna ýygnady. Birden ol dilýardy. Ýöň kulüň adam gitdi şowunar diýende neniň sen ýok diýersiň. Bu bolýan işler seretli. Yer ýedýän işiňi diýip göwüňde bir jaýmy? Ömür boyu sapşyp ýören ýagyňyz bilen bugun kun bir sana ýer tokmak bolýaňyzmy? Käbiriňden ol lokan tamad edip duramak. Ýöne garawlan orad. Binäme etdiňiz boldy? Myrtar bolmadymy? Şoýunky düdügüniňiz, ýöň hanlyňyz bilen oňa berseňiz bolmadymy? Atasynyň gepurşuny döwlet teskinip gitdi. Tutuşlugyny öwrülip oňa seretdi. Gojanyň bolşuna gaharlanyp kimdir bir onuň bilen terleşermi diýip gorkdy. İçeridekiler güdaýlady. Olaryň içinden has köp üns berdiýän garawluny orad ýagla, gowşudy, talara howatyrly garady. Ýaýdanmak göre olaň ýüzünden gahar alamatyna garaşdy. Emma şakanyň tertine olaryň murtlarynyň aşagyndan ýomoksow gülümsürme göründi. Onyança garawlunyň ýagzymak kesipdi. Hawa näme? Ata şerepi. Ýalňyşmada adam bolmaz. Bu atlary akyl ýetiräme mümkin. Ýalňyşan ýerimde hamala diýer aýtdyň. Hanyny näme edilenine gowulýan bolsa, onu maýda otur eşdeli. Garawlun mundan näme edilýärdi? Galal başyň hany bilenem, halsyllaşak bolma beýlek söylenem. Olar ýagly oturýan hyýrty nazaryny Ataşir tarap aýlady. Ataşir başga paýçylyk halis onudan bolsaň türkmenden mehman hyýlygy diýen bir zat bardyr. Şonu ýatdan ıskyrmaga hakymyz ýokdur. Adat şadymdan gep alyp galmaýan Ataşir ýeý görmüş tetini birine ýumşatdy. Sen şahzada ýigit gaty görmö diýip olasalar ýüzlerini. Bir ýerde uly ile degişdi zadyň gürrüňe diren soň hakly ada aýtmaly bolýar. Salar ýüzüne ýinen öýke gatyşykly gadap köre götüren üstüni ýatama ýylgyrma öyle zor dönerdi. Ya şuly Ataşir men munsa gürrüň eşitmejek görsem bir ýola çykmazdım. Tutulýan iş elbetde uly. Köp adam bile iş çalışmaly. Köp ýagdaýlar ara düşýär. Adamdan kim süýläň sadyrak düşünişmek bolýar, kimdi işiň näme diýip düşünmän bähwitliçe päsgel berýär. Ataşir Bağışlaň, sizin mölgediňizde şol düşünmeýändiň birisi. Siz keltirek gaýdýaňyz. Çapagulçuluk, alamançylyk diýenler galyň iş ýakmadyň ýyly sygman sykanyň piýjesi bolup, oň iki tarapy ýöjükdirmekden başga getirýän peýdasy ýok. O musulmanyň arasyna bölünüşik salýan bir pis zat. Beýki halkyň arasyna gabahat iş taryhyny gara tagypy. Oň şünen büyük gabahat işi ýatdan ıskyrmak, geçmişiň gümlamyna iýermek lazım. Salaryň sözüni sesini çykyrman diňdi. Onuň aýdan teklibiniň üstünde Ataşir epäniň pikirlenip durup gelmedi. Gabahatdygyny godollan bileňiz okmudyňyz? Odollan daşta görekden muňa gün mudar bermediňiz. Sağa ýeşerse ýumruk, çepek ýeşerde şarpyk ýydirdiňiz. Ýöňe ýykylsa ýeňserinden depdiňiz, arkan ýykylsa maňlaýyna. Ýöne beş öýle tekkedir weli ýyly hakyny giderenden ölenni gowy görür. Enne tükünüşýänsek gidişmeli bolarys. Ataşir epäniň garylzyk gagal ýeri kim-kimden gadaplanyp gözleri gyzyl çylgyn boldy. Atasynyň bolşunyň ýene-de hederede uran döwlet beýtýar halda içeridäkiler etdi. Döwletiň gözü kakasyna düşdi. Ol gojanyň bolşuny keredinden utanýan, emma nälas etşegini bilmeýän ýaly galawyp ýagdaýda oturdy. Ataşir epäni utorp utorman kabul. Munyň bolany kaka diýdi. Onuň aýyrnamaz. Men gözüme garşy. Hem onuň hem maskaraçylyk hem netijesi zat. Alamançylyk gören passa hiç ýany metirilmersiň. 5-10 atly bolup ine baryp sapdyň bir galany taýladyň. Oň şeň passan bir tüýem gymylanyk. Şoňa düşünmek gerek. Alaman nep halky ýerine düşürilmersiň. Aran galaňam bolmaz. Ataşir epe oğlunyň kawun çokluglugy masturmady.
İlin hakkı arnam saktı gurrun eden haysi, bir mehrem bile başkoşunu haysi. Bunu yöne da bir hep belik derler. Adamın ka kulak asman öz yen tuturundan, ola diyaglı ataşir epe himlelere ayttı. Sen onunla düyüplürak bir iş etmen, akmak, delirrak yer tapsapmalı. Talalı görülüyandı. İkimilin öyküymüş, yaşmıdan aşaka varıptır. Ayvrak olmaz mı? Ola diyaglı'nın sözü, ataşir epe ne eymenirdi, ne utanırdı. Ne de on sağına tesir etti. Ol asal yetmezdi şodur deyip öňküsinden gat seslerine. Oru çap, taala. Ağın garasan saygırman çap. İçeridekiler näge gelip bir gozgun jurdular. Bolany pedem seslerini. Ataşir kakı. Uruşam söýüşem madyr gülü yaraşmaga diýer goýmalydyr. Ýaşyňyz atamyňyzdanam kişiler bolsa, men size bir zat aýtmakçy. Munyňyz bolýan zat däldir agam. Saygırman urup sapıp bir yırtıcı hayvan ne alakırı? Hayvanın tapağımız insan iyitimiz olmalı ahırı. Bir vaatlar Peringstar'ın bir yerine narmanlar deyip bir talan staypı olun. Onlar giyami sürüp denize giderkenler. Yönlerinin sıkanı kaygırman talaptırlar. İyile gün gıdar birmendirler. Müsürün anırsında bir kısmı bir kara taypı olun. Bunun kesip kıyar talansıl geken. Ine şu kese tarihte yakın tanadan talansırı olupdur. Bir bolup oturuşunuz ağam şolardanım ötürürlü. Yok beytmelin. Türkmen beýle adam hor derler. Ara düşen oňoýsuz ýagdaýdan çykylgy tapmagy salyram syýranyşdy. Uli özüniň gatrygan ýanynyň hem beter gojanyň ýerliksiz gylmalygynyň üstünden gülýändigini, belkem halyny gaýrýanyny görkezmäge çalışýan ehinde gepurdy. Ataşir epe, bolsa da döwletli gurruna etmediňiz. Anha uly ýyl bar, kişi bar gölün, uly bar, kişi bar gölün, siz ýaly halis atan ýeke sapy oturun ýok. Şem ýer urragyny bolaýsaňyz da kem bolmazdy. Şu ýere bir mendiňe öz bähbidimi arap gelenmok. Ondan pikir etmeň. Üstüňize gersem halis ejidäp gelendirdi. Kökünü dünýäniň o çetinden beýlek şetine urun bir äpet arkamda dur. Bir arlap bolan soň kapiryň musulmanyň ýaýlady bir ýany bolanydy, oňa taýyl biljek derler. O murtuny bir gymyrladyna ýalam jahan lerdany gelýändir. Esseňiz ataşir epe, döwletli gurrunmy? Ýok etmeseňiz hem utyar özüňizde bildiňizden galmaň. Salaryň sözü, ataşir epeňiň hyýrty ýününi ýökünjüň ýeke alamatyny döretmedi. Ol öňki äheň bile gürledi. Şahzada ýigit. Gaty görseňem ýumşak görseňem men gylygym şeýde. Men etjekli adam aýdýan. Ondan sen şahzada onymma, munymma diýip gübürdemi? Türkmen atyna atlanyp gylyjyny bir syýran soň oňuňynda onysan dören dur bilmez. Salaryň jogabyny mätdir etmedi. Olanysan nälejen syn dören ýaşuly. Onun ayak demeyinne bolsa baş asmanyna. Pirle nökte kerk vardır. Türkmenem ağzına musallatdır. Şonan bilip koy. Sen ayda şo ýapediňe. Nökörniň her biri ajdarha dönenem bolsa, ataşiriňe şoň üçin bir gram gymyrlan ok. Ataşir epeýäriň kesedinden ijab edip, gatgaýrymdak bir zat diýmeňem burun tapmany oturan zamanaga degişmäge haldy. Hayt ataşir. Gör oğlum kellesi göçüp menni gedenne gaty kogonuna öňkürüň tapmandyr. Ýagda bilen reaksa haly wat diýdi. Men gaçan kogonmak. Ey görmüş şey diýdi, şundan soň köşejeýdi. Ataşir epeýäniň köşejen üçin miýady, ýeşi bulaşdyrma howpunyň çekinimi, göräýme haf agrymrak bir zat diýere şemel bolup oturan salaram tezini çykarmady. Zamanawy ötünüş doğrayan şekilli oturunlar yüzüne spaýçylykly söz barady. He, ýoğlanlar, gonoklar aýplaşma görüň. Ataşiriňem käte bir gylmalygy bardyr. Soňa düzdürli, namartay. Ýediberseňiz etjek işiňe bir ataşirimiz bardyr. On köne kälmir gaty görüp durmaly däldir. Gulaga gyrrak ataşir epe zaman aganykyny eşitdim, eşitmedimi kesini çykarmady. Ol udadylan şelemi ýerdiňe hokurdadyp sordy.
Ulu gilinmenim çıkıp gitti. Gürrün kiparladı. Dersken adamların arada gadallı yaşıllı saydanlardan doğulupdu. Tonku getirilen saydanlar sahi bile iyidine kaytarıldı. Asarımdan urad yağılda sıkıp, 7-8 tane adamın yanına sağırdı da tapşırık verdi. Yadırın gözüne atlanıp, sarık etrafında oğulun eğlenine haber edin. Şahının doğun uğrunu şahada saların baştonluğunu, ehli Horasan Muhammed Şah'a karşı baş götürüyor. Meyli olun yığınıştın. Yarım saat geçip geçmeyenke, yenine matlıra münün 7-8 tane adam, urad yağılın oğutundan daş tögülügendi. Şeyle haber bilen 3 tane atlı, mara doğrulurlu. Yine de atlın ha atlın. Yığınanın atlayı sak edilişinin az oldu. Mara tarıklarının gelin atlının tane uzayıp sozdu. O tarafa sapar giden teyaskı yoktur. Çağırnalar pelwanın gurrun görmegine göre. Ertelen haber Mara hanlarının arasında on çoklu galıklarını dörütmendir. Bizim barandığımız hakkında haber iyilişine derrew yayraptır deyip saparları gurrun veriyediler. Eyem her yerden atlı yığınıp başladı. Hanın şaklığına da hoğulup öldür yerli yerden gaydırın olmağa semelliler. Olar bir de koşulmak isteyenliklerini aittiler. Biz mardan ne eseriysen atlı yığınına ayta gerek deyip sak ettik. Yöne böyle Tanrıverdi Hanın borcu soğuktala. Bir kuvunun Tanrıverdi Hanın oyunu, Mari'nin oğullarının 6-7 tane adam yığınıştı. Biz haberimiz verilmezde oturunlardan birisi derrew, "Gassaga düşen günüňiz sarık gelir." Mari'nin üstüne yılına hıyıgı dökülünne garnaşlık yatlarını düşen oktu. Öte hozom şükürdürün neydi? Yine neydi hıyıgıyla halsıllaşyanın am yok derleyip yüzünü kere soğudu. Bir kıyın gassa görüp baranmadı, bar manamda düşündürmeye durduk. İşin yağdayını boluşuyal gurrun verdik. Onu kaytan bir kısana aksakkal, tekanın hanları on yağlı yetişikli ortalar, alada berde de gıt derleyip değirilmeye oturdu. Derdimiz, adarımız özümüze yetik. Emirin durrusundan dıyınlık mıkak deysek, yağırın yemedi han gamsız saygılap başladı. Allah'ulu handır meyademinin atlarının toyluğunun aslına ağza buruna gelin ekilmez, yılın yerine kuma ağırlıp gidiyor. Üstesine hıyıbıda oturun yerlerinden, baytarlanğı siydirmeyin. Ayıgırlanmaz hakla ölemde okuyup pirmani veriyorlar. Bizim koyup yatan ağrımız, namusumuz ne açarıysan var. Teki karınlaşlarımız kılavurrak kurtulur. İyisi şeyli daştan alıp, bir davul görmedli uçuyun handan törelen atlarını. Çaktan aşı aygır bulmaz, yali deyseler kim bulmaz deydiler. Yine de şu yaşlılar kov ekeni. Yerine çıkan orada at tutulup, haber edilen son, kömek etmek gerek. Öykü yine birek goğun yetmesirik. Aran kim daşlaşıp gitmegine, güzün bölünmegine, şeylikte ile yal bulmağın eltiyadiydi. Yani ilk baştan yüzün atıp oturan Tanrıverdi Han yaşlılara kulak asmadı. Ol garawulundur urad yağlının düşülmeyen gepleri yok. Olar tarığın kılıcının doğrulen yurt yer edinecektirler, olcaktırlar. Bäri hem nevislerini kanagat etseler, üleşlerini 3 kat edip arda kendini emleyecekler. Yoksa da ona metmeni işlerini bitirenlerden son yüzünden yeňsen odan diyecekler. Men olara belet. Yok, öyle işlerle bol versinler deydi. Ene şundan son gaýtsagym gaýdy bilmedi. Bu zagal gaýdanlarym Tanrıvertiden bir habar, Garak buzoktan çıkıp gaýdanlar deyip saparlar habarlarını verdiler. Tarak doğruların üstüne yine de habari verildi. Şundan son atlynyň sany bir çaka etdi. O boda şo gün matardan atlı gelinne başlarını gıyıkırık şoğun dowam edýärdi. Mehmançylyga çağırmaklygyň, garnaşynka, tanış bilişinke barışıp gelişmekliğin idi ürünü oktu. Derya boyunnak toraňydyr gamış tokoylugyny, doňuz atyp ýörenleriň, Kegradak guur şöplüğün arasında sülgünler toğuşan ağlayandan tarık turkuy. Toppok bolup olawodan beýle kowa at salp ýörenleriň güpürdüzi gece gündüz yatan oktu. Gelen atlylaryň arasında gurunlar da goşawlama üçin ýok korky batky tarap has uluklara gidenlerim bady. Mesçidin usanaň töweregini. Takırda adamlaryň iýer terki giýjaşam küýüşmeleň gürelli. Gürrüň mowdugy bolsa ýalňyz şu ilerli mesele barady. Gidişdiň düýp maksady hakynda dürli gurrundy edilýärdi. Dürli saklamary urulýardy.
Üýşmeleriniň birine gölsürip döküşip adamlar şu gidişdiň sebäbi oljalmakdyr diýen netije gelseler, başga birine aňarsy şaýyny sünne ýurup sogap gadanmakdyr diýen pikire ýerdiler. Ýöne şeýle de bolsa. Bir de diýiller öýlerin dol kanagatlandyrmaýan ýaly öwürlüp dolanyp ýene şo gürrüňleriň üstüne baraýadylar. Aha, o bir näme hil bolýar? Gidişlik, goýuşluk hemişe de bolardy gölün. Bir öýle däýerler diýip teologuna bolup geçýän zatlardan baş çykaryp bilmeýän sapa halyksy her gedek üýşmeleňe sowal okluýardy. On atly 20 atly bolup çykar gidip berdilerler. Şoň ýaly üýşmeleňleriň birine Urar ýaglydyr garawulunam geldi. Urar ýagly şonu onuň özüne şeýle sowal berdi. Halyksy, ey munnunyň garawulunyň aharlyny şon saatly bilen üstüne gelip şular ýaly maslahat salany görüpmidiň? Ýok, göremdik. Şonun bileýän bolmadym bu ýerde tutulýan tutumyň başgarakdygyny. Ha, tutum başgarak diýse ne diýip agy zynjyrly kanagatlanman sapa halyksy sorugyny dowam etdirdi. Tutumyň başgarakdygyny aňlaýar, ýerden soň näme boljakmyş ahyry? Türkmenim ahirem öz ojugyny öýdi eýe bolmaly ahyry şeýle dälmi? Ondan bir şonuň üçin Eýrany sözüm bolmy diýip Polat Mergen ağa zynjyrlaryny öňürtdi. Sapa halyksy çytyk gözlerini gustaly gyrpylatdy. Eýran bir de aldy diýerim. Urar ýaly he he edip güldü. Ýok, oğlanlar, maksat ýurt basyp almak däl, bir de Eýrany basyp almak demdik. Padşahyny ýykyp täze gow padşah goýmak edýär. Padşah ýöňüň boljak golaýmy ha diýip ağa zynjyrly diýerişgil getirdi. Aha, ýöne bir salamlaşamazda ayağı yıkılmana bilýän näler soň eşitdim diými? Urar ýagly adamlaryň sözüne bir güldü. Soňra şunnakay görnüşe girdi. Adamlar, padşah kim boljak? Bu gürrüňliň derwäsliги ýok. Derwäsat ýöz halkyň bekbidi. Solga sozdun, gassa kogdan diýmek gerek. Eýranyň ýöz ýene adamymyzdan bir padşah bolsa, ýöz elimiz ýöz ýakamyz bolar. Şonuň meter bir näme gerek? Urar ýaglynyň soňky sözi adamlaryň üntüni çekdi. Ýöz bir näme ýagtyran sapa halyksy. Wah, şo bolsa bolýar. Asu dolup bolsa biziň ýetilmeýän zadymyz şollo diýdi. Ýöne Polat Mergeniň gülünni feýrek duşulýan çytaksy garaýagy goturaky ýüzi adatdaky bolsun ütkümedi. Düýüşimizde dary görýän ederler. Dadymyz täsgök oň alkymyny ördü. Äläýip Mergen feňem şonu ýöňür hoşuma gelýär diýen wagtyňy duşarmyka. Hoşa gelýär zat tapsaň duşarsyň. Her kim näden nä borka diýenler, gol goşup oturan ally nämelik barmy? Ýa-da öküýim ýoklugyna meňe aklym satdy ýa, ýöne ýedil şäp bir kesýän zadyma badyr goýokkan. El bolsady, täsgök jüýünden naf kärdiň alyp Polat Mergeni tutdy. Men asassana goýsy. Naf ýödümde bar. Polat Mergen nafatyny şeňrigi hasam ýygyrlaýan ýaly göründi. Şunuň ýaly üýşmeleňler, şunuň ýaly gürrüňler beýle kowalarda da az bolanokdy. Uğuracak günü görüleşdi. Obanyň haly özgörýärdi. Toýu çek ýaly atyny ýödüni besläp iki tarap ok kestirme geçýänler, oba şogun berýärdiler. Ýek-tük aglap ýören aýal, oglun şogum görünmän durunokdy. Serdarlar Urar ýaglynyň ka günnüňe aşygyny aşýadylar. Beginepes garawlunyň hormatyna görülmedik şakyr gidipdi. Asal bir gedegemde elle terim gedek. Hocam şükür şo ilkunyň bäri garasalanokdy. Dowtamyşlar ony enne gatybyr han niwim hadaplan okdular. Goğuşdyň agdynan karýadylar. Hocam şükür ýükläp ýöz ýakynlary bilen mara goly bir ýere göçekmiş diýip gürrüň bardy. Atlynyň sanyny ýene de köpeltmek maslahat edilenini zaman agadagy unamady. Aha, zerdarlar. Bir şene ýeten bolsa oňuşy gedäýin. O boluram juda boşadyp ötä gitmäň diýdiler. Ay olan bu atlar ýöderada ýödüne ýetikdir. Bäzi kellerde upturma diýip serdarlar Urar ýagly başlykdaýyn parlament güçlük etdiler. Diýseňiz me täs gowdatdyr, soňky tükürük sakkal edýänler. O tükü adyndan ýagy eýmenýän bir serdaram garsa gow boldy diýip zamanawy ýödüň gün tutdy. Şundan soň nebse bir näme haýdymyr boldy. Emma serdarlaryň hiç haýsam galmak islemedi. Hawa Molla Abdurrahmanym gidiýäniň arasyndady. Ilki adamyny geňrek gördüler. Molla,
Ýöne soňa baka, on gitmek adaty burada döwürli. Onu serdarlaryň öýleri äkidermişler. Olaryň ýanyna hatly sowatly adam gerekmişin. Asla mollanyň beýdirek ýeri barmy näme? Adamçylykdyr da üstesine de jeň diýip düşünüp uğradylar. Ýene uğraljak günüm ýetip geldi. Şondan ýöňün şädi. Talaryň oglum Mirza Arslan han hem nökerler bilen gelip bulara goşuluşdy. Doýrak sesleri asman ýerlerden getirýärdi. Diňe gitsek adamlar däl, uly iki çaýa üstünledi. Owaryň depegen näk tozan galyň buludy ýada salýardy. Ağır ataşykly şowgun barha güýçlenýärdi. Gara ulun nursalar, olar ýaglydyr serdar, täs gök tagy bedewlerini gederine sürüp ýygyna serinjam berýärdiler. Bellenen onmaşlar, ýüzbaşlar güpürt boluşyp iki waka atsalýardylar. Uğrulmadan öňrek öýe gelen serdar beýlerekde duran Gosmurady ýanyna çagyrdy. "Senem atlyn" diýdi. Töwerekdäki ýaragly atlylary höwet edip Gosmuradyň murt taban dodokman ýerine ýylgyrdy. O durun ýerinden toýuna gülen ýer gadap duran ata tarap gaty-gaty ýöre uğradı. Onu ýanşa anna bagat. "Aýu" diýip öýde ýerkinden daşary gat ses ýürege ýygyrdy. "Goýup otura, inni kiň näme? Gosmuradyň işi ýok seň bilen. Ýaşda bir gurrun tapdyňa, işiň bolmasyn oglun bilen." Gosmurat gezetine hyrarlyp seretdi. Terdar köýü wanyr näme diýjegini men nurka, aňardan içmegini şokurdyp ata şeýrepge ýygyrdy. "Gitseň hala guşoklukdan ak ýol. Gosmuradyň ýoly seň bilen bir däl." Serdar gapdyny durun, garuruny bakyp bir ýytyar ýylgyrdy. Töweregini garanjaklady. Birden beýlerekde bir zada hyjywa ýediýän ýaly bolup duran ýigidi oň göz düşdi. "Targan ýegen, men holaty, hyýalyň bar bolsa" diýdi. "Hälin märi dil ýarylmän duran ýigit, "Hawol Serdarda" diýdi, agyllak ata tarap okturly. Ol atyň ýanyna ýetip ýetmänke, aňyrakda aýlan saýlan edip ýören ata şeýrepäniň satly ýerçekdi. "Ahaw, at bile işiňe bolmasyn haw." Ýigit sorul nazar bilen bir gedek ata şeýrepäniň, bir gedek Serdaryň ýüzüne seretdi. Öýüş üçin ata ogul ikisi tiýetleşäýmäbil diýdiler diýip sagandy. Kakasyna açyk bir zat diýmedi. Bu gedek öz pikirinden dönmejekdi Serdaryň aýgatly ýüzünden bildirip durdy. Bir ýagdaý töwerekde duran adamlar aňladylar öýdýän. Ata şeýrepä töwülle etdiler. Garulun adatdaky ýaly ýarym oýun ýarymsyny lögürledi. Ata şeýrepä "Saňa gelişek zat däldir muň ýaly iş üçin bir atyň da parkyna barjak gelmediň. Özüň alyň alyň oglanlar meniň diýmer halyň barka beýtmäň näme? Sen gerek bolsa aty aýaňy basan ýerinden tapmaýarmy? Hanny bir saklap durmada akpata ber." Ata şeýrepä nämedir hüngür etdi. Onu ýansa ýanky ýigit atatlandy. Gidirecek gurrun ýygdamlaşdygyça döwletiň öňküri bolmady. Ol ýatanyna asudy ýatyp turunna arkaýyn turjakdy. Kakasynyň atasynyň garyndaşlarynyň bolsa öýde bolanyny görjekdi. Başlaryny jem etjekdi. Bu bolsa ahyryna beýle boludur berdi. Ýene de gitdi. Ýene de atlan. Kakasy ýene de gitmeli. Näse wagtlykdygyny, soňunyň näme oturjakdygyny kim bilýär? Büýren ýokuş diýýär. Ol muny unanok. Döwletiň saly şu üstünledi. Ol uly ýygynyň dag söküp geçjegini, bu ýerde uly goşun bilen, belki bir ýygyndan has kän goşun bilen iş çalışmaly boljagyny aňlaýardy. Dogrudan o goşun has uludur. Şah. Bine hili ägirtdi. Uludan kişäşenni dünýäde bir söz bilmeýän, bir sözden eýminmeýän mamy. Şah. Şah goşuny. Bu hakda şoň näse gurrun boldy? Bu hakda şu günler näse hökümet, näse jedel edilýär? Hawa sakmyş gaýrygyn sular. Adamlaryň deperinden gylyç ýener, döşlerinden naýda tanjylar. Äpet toplar ot ortar, atlylar paýgynlar. Gylgyn gülleri ýürekleri parran ýarar. Niçe adamlaryň kelle togulunur. Niçeler at aýaklaryň astynda mınjylar. Eýmenç. Elbetde eýmenç. Ýöne göre şeýle bolmany näme gulaly gullukmy? Edim ullukan bir howp ýylyň üstünde hem işe abant durmanmy? Ýeri günnügüne ajat toýnak sesleri oýarmaýarmy näme? Bimahyl çykýan şo güpürdülen haýdym bolsa bir gün obany, gydylgany boýamajak. Onu oda ýerine bermejekdigini,
Ayal erkegi bala sagany ula gyrnaw ýugurmyjekdigine kim güýe geçip biler. Eýlem şo howp ýoga sıkarmaly dämi? Şo howp ýok bolmasa arkaýyn ýatyp turup bolarmy? Eýlem ol öýdöňden dep bolarmy ka? Onu kimdir bir sana peşkeş berermi? Ýok. Onun garşyna kakada çykmady. Garowlun urad ýagyly çykmady. Gowşutdur täs ýok çykmady. Polat mergenler tarıqan yegen çykmady. Abdurrahmanlar çarnadyr pelwan çykmady. Başga kim çyktyn? Sen gan nökmüsün. O gan nökmüsü. O howpy kim gelip depedip bersin? Himmek şemşeý diýe. Adap soýpy daty ereknet bamynamy. Şu geçen günden içinde döwletiň kelletini eýlen tenha şu pikirleri boldy. Öýdüniň iň bilen arduw bolan şol howpyň dep bolmagynyň hatyrygyny ol hiç şeýle pidadan gaýtmaly diýip karary gelýärdi. Pida. Ýöne göre pida diýilende dillen zat ahyry. Pidalar gödüňe getirenni döwletiň iýini jümşülýärdi. Depet açýardy. Gejeler uqtu açýardy. Aýyg duýguty bilen pida çekmekligi, kaýyl bolmaklygyň aýgydy görüş çıkıpdy. Şoň ýakynlaşdygysa tutlusyk itileşýärdi. Döwlet olaryň hiç gaýtyny merilen beri-bilen opdy. Ol şu günler wekimni dabara bilen ýaşaýardy. Onun kalbyndaky talaş bugün aýratyn güýçlerini. Iki duýgu dimdik bolup çarpaýa galýardy. Oğlunun jigerini tartdyrýardy. Döwletiň gözi uğramak aladasy bilen aýlanyp ýören kakasynyň nazary bilen saknaşdy. Onuň ýüzi gözi aýgatlyk bilen ýanyp dur. Munyň ýüreginiň edilip duranlygynyň oň habary ýokmy? Ýok, o hemmesini görýändir. Ýokman görýändir. Ana ol beýerligini urady. Belki ol gyrandyan bolsaň gitmän gala ýeýini teklip eder. Onyança kakasyň ýanyna geldi. Ol gamsyň tapyryň döwletiň tüýler taşalanyp duran gara telpegini ýokurrak gallardy da ýene onu kelletine geydirdi. Mert bolgun döwem diýdi. Bu dünýä gam çekmeli dünýä derler. Kakasyň sözi döwlet utandyrdy. Bonuň bu dünýä ýejidiň dünýä derler diýdiňi aňladýar ahyry. Kakady ýokman şo manydan aýdandyr. Oboda gam çekmekligi ýejilikden tapýar ahyry. Ol ýüregi edilip ejilýändigini bildiräýdim ki. Şeýle bir bolmasyn. Ejillik onuň ödüm ýigrini. Onu ýigrinmeýän mam ýok. Ol ejil bolup bilmez. Oğlun ählaladan taşlap mersirecek boldy. Ýylgyrmak hyýal etdi. Emma oň ýylgyrasy gelýärmidinämi? Ol şoň işlegi tapasy geldi. Ýylgyrýandyra syn etdi. Ana onun kakaz ýakynna akyra nämedir bir zady görürüm berýär. Onun ýüzüne hiledir bir isleg bile ýanyp dur. Täsgögün erkeksi ýüzi bu wagt hasam aýgatly görünýär. Osmuradyň näme üçin ýüz bozarypdyr? Onun alady edenini, gam çekenini görmänili. Köpçüligi bolsa, ol hasam göterilirdi. Bilen boldy. Olam kakazyna düzmän gatyr çekýärmik. Ýok. Ýük könülerim bolsa onun gözleri ýanyp dur. Döwlet näme üçindir? Bir näçeler ýar bolup bilmeýäke. Näme üçin? Dogry. Sapa halyk şeýleň goýun gözlerini hasrat barýaly. Sakal murtam iýmeşen ýar bolaydyr. Polat mergeniň agyry gemmigirek süýünmek güdünni hasrat bolmasady. Begenjem ýok. Ýylçylykda her haýty bar. Adam süýlen oglunyň gurrugyny diňläp, käýinip duran anyna bagyp, ýygynyň ugramakçy bolanyny görenden soň Huda ýoluna 4 saat anly. Her näse gaman gelsinlerde diýip ýuwaşa etlendi. Ýaşyl baýdaklar ýokary göterildi. Ýygyn derýanyň gaýra gyratan tyryp süýşi bolady. Ol saragytyň, döwlet abadyň, Nogruz abadyň üstü bilen ala tozan bolup gitdi. Durmuş aşgır öýdýän. Moğollara gidenden soň ugrunlar baş bolup galdylar. Obanyň ortaryndaky pagtadan salynan goşa toguly mektep çaýynyň jygyrlygy galan gapsady gulplandy. Beli ýanyna selenläp duran mescidiň garaguly Selim aganyň
Bunu aşadan iki aşadan bir sıyır süpürýän wagt bolaymy? Mektebiň töweregine adam garaty görünen okdy. Eger mektep çaýynyň töweregine oglany şok hekaýetdi, kelima olary zerraldyp goýýady. Mescid mektep çaýynyň 30-40 ädimlik dedi. Bu taý obada iň keramatly adaplanýady. Üstüne de mescid teýerek duşulýan bir desga bolanyny üçin oba adamlaryň aýratyn hormatyny peýdalanýady. İki barmak iýnilikde bolan iýne dördül biçen kerpiçden talynan üstü gümmözli çaklanrak dälerli. Şo dälerden özünden giýirilýän 4 tane dar hüjreli bir binanyň haçan gurulyp kimden miras galandygyny hiç kim bilenokdy. Onun 5 ýyl mundan öň gulmatardan dag etegini, gaýradan derýanyň tir takymyny ýyryp, Faragat etrafına dolan tekeleriň bir bölegi şu taýa gelenini, obanyň ýerine palçykdan talynan datdan ýeketäk şu mescid wady. Kim sonu şu ýerde öňki ýaşan talarlardan galan miras ýyp adaplasy. Kimsi gamala bir wagtlar farsuanlar oturupmuşlardy, şolardan galan mescidmiş diýip gürrüňe diýdi. İkinji saklama. Mescidiň ulamasy Gülnazar Ahunyň zanyna yaramazdy. Olany şaý mezhebi bilen dälle, hasan bir gadymy Arap ýagyşdalary, hatda halefler bilen baglanyşdyrman goýurýady. Mescid barady. O ýere aýdan ýerni bermäge, doga tumur almaga gelýän aýallar, sadagasy bollugum ne agazyba, ne demiri. Allah'ın kudreti bilen duranda diýip kellerini ýaýkaşyp gürrüňe diýdiler. Bir mendirlikdäki Faragat baba zamiýany görmek mesele edenler. Her neden bolsa mescidin sırlı belirtiligine beýlekler ýaly maýyl bolup duran okdular. Emma Faragat babanyň görün olar asmandan iýnen bir gudrat diýip adaplanýardylar. Onuň gürrüňini edip tükedýän okdular. Mescide adamlar kim käs öýle namazyny, galapyn urda ikenini bilen agşam namazyny ýyrnaşýardylar. Okuň ýatyrylmagyna oglandan köpüsi begenipdi. Olar onu ýem terim mulýonundan duýup keşelle kakýardylar. Emma ýö şahtlyklaryny Molla Abdurrahmanyň, hatda käbir ulunlaryň ýanyna da aňladyny okdular. Kim bedeni beter begenýän Gurt ulynyň ogly Şamratdy. Ol sapaklaryny gowşokdy, üstesini de kakalaşdy. Onuň şüýne Mollanyň şiýbyny hemmeden köp ýerdi. Ýöne onuň gaçkynyň mektep bolmagy, ýylgy şiýbyk diýer adam däldi. Ol şiýbyga ähli ulundan sydanmyldy. Gülnazar Ahun gara der bolup oskansa goly bilen saýgylap bolansoň, ýüzüni tozan juradyp ýylgyrar durardy. Onuň sebäbi başgady. Ol kapada da saklanýan ýaşazyk ýyrtyjy ýaly mektebiň 4 diýwarynyň arasyna tygan okdy. Oý konjuraýady. Emma näle ederni? Öýden nira uruny bilen okdy. Anga güjük bilen şowdurkidiniň mektebi ýokşy bolmagyň sebäbi halis şöňgülükler üçin. Eger güni duýun gaýtaransaňam olara bir kelemeýän ýa tutup bolmazdy. Şonuň üçin hem olaryň doganlary postun böleginiň goýulan ýagyrnyşlyklydy. Derledip ýagyrnyňy gyzyl jijig etsede postun bölegi zygar şiýbyň badyny bir neme gaçyrýardy. Daňatar meýlis, güllü, aý bölek salih. Ulaka dagam okuň ýatyrylmagyna az begenen okdular. Olaryň ejir çekýän ýeri ýat beklep bilmeýänlikleri üçin nälerdi, bir sözüm dogry aýdy bilmeýänliklerini. Dilleri ýedil şüdügärde alganyň kyýaly büdüräp durardy. Bir sözüň içinde ýogyn çekimler bilen iýinçe çekimleriň gelip durmagy, gepleş ýenlikleri bilen bap gelmän. Olara görgü ýaman görkezýärdi. Şonuň üçin olaram ýagyrnyşlyklaryny ahmallylar. Şiýbyk başga da köp oglanyň ýagyrnysy bilen tanyşdy. Köpsiniň sebäpkäri sözleriň ýoýulyp aýdylmagydy. Bu abatda dogry talipleriň bir näsetiniň hut öldürgüne kärdi. Süreleriň içindäki sözlerden ýa-da sözüň ahyrky boguny bilen, onuň ýygynyň başga bogunyň birleşmeginden gaýdyr bir söze meňdeşdadyň emele gelmegi. Olaryň edil dillerini giýjedýän ýaly. Ana ondan olar şo sözüň asalkyny sözüň ýöýüp ýokman öýe dillerini bir zat ýataýardylar. Meselem Allahumma salli ala Muhammedin we ala diýen jümläni olar Allahumma salli ala Muhammedin we ala diýip ýöýärdiler. Şeýdip arap sözlerini, jümlelerini öýellerçe türkmençe ýurup, olar käte nähildir many berýän, käte bermeýän bir zatlar eýleýärdiler. Bören giň ýaýran keser bolup, aglabasynyň dilini degipdi. Gülnazar Ahun günäkär mazalja saýgylardy.
Käte agaza berkiden ýüp bir ayaklaryny gatyp dawanlaryna da ýenjerdi. Molla Abdurrahman garra huna heredende has rehimdardy. Özüni uly tutman käte ýaşullaryň gözüne güý düşüp, ulrak oglanlarla oýna bermesem ýok derdi. Ýöne bir säýerçe ýalňyşdygyň. Uzyp sözü ýoýuş boldugy olduýady. Ýankyal bolany Molla Abdurrahman bir elini ýöňe tutup talif haklardy da, "Dur. Sen süreýäniň manysyny ýoýýaň. Sözüne de diline azdyr ýazyň. Dili gyýşyklyga ýekkin etmeliler, sagdyn hem arasy bolmalydyr. Her bir söz dürt aýtmaklyga çalışmak gerek diýip özüniň goýrus ýakymly tezi bilen pert edip düşünýärdi. Ahirem ödüm talip da garder bolan soňlar molla ýöýetçek bolýanlardan doğrudan bir gazanardy. Emma bu da gitmedi. Film geçmäke ýekine ýöwrenen malýal talibiň dili ýene öz uruny tägdirdi. Oglanlar gülüşerdiler. Molla Abdurrahman hem gülerdi. Ýöne gülsedi. Onuň jany ýanýardy. Şeýledigen onuň "Bilek ýeňsi keselbi, kakan tilkin ýaly bir bela alaby" diýip kellesini ýaýkaşyndan bilmek bolýardy. Molla Abdurrahman bir ýagdaý kesel diýip at berýärdi. Garasay kim bennilikden bez uranlygy, kim zehininiň kütöklügi, kim dili ýugurulmagyny üçin mekdebiň ýapylyny begenipdi. Olar üçin Molla Abdurrahman urşa gitdimi, toýa gitdimi, o gaýdyp geljekmi, gelmejekmi parky ýok ýaly. Arkalyna şemal salsa bolundy. Talipleriň içinde elbetde gynanýanlarmady. Ýöne onuň ýarlary onçakly köp däldi, ine şolaň birem döwletdi. Molla Abdurrahman bilen ýuguranyşyp barýanlygyndanmy? Okuwala aýtdy hadislere gazaklanýan üçin gara döwlet mektep bile gaty ihlaslydy. Mektebiň dagamy onuň üçin edil toý howlunyň enaý bolmady. Ýüregi agdy. O bir näçe gün näp ýödüni ýyrtap bilmedi. Beýle howlunlar bolsa gerekliler gelip aýarlaryny alýanlyklar üçin aşaklykdan döwlet daga gürüşýärdiler. Mektebiň düşmanlarynyň kinaýal sözleri, gazatly ulkuleri döwletiň ýöňüm awap duran ýürüne burç basýardy. Oýlar bolşundan halas bolmak isleýärdi. Öz dosty saparak ýaly bir perway bolup gelýärdi. Taparagyň göli mektep açylgyn ýapylgyn parkyna da däldi. Ýogsa ol okuwdan ýejeligim çeken okdy. Kakas da gideli bäri 2 hepde geçmedi, şemedi, wagt geçipdi. Öýde näme güýmünjigini bilmedik döwlet bir hellem 2 waka urunny. Giyirdi sykdy. Gylaklarynda tapmady. Öýde bir ejeti bardy. Onuň bir eli sagaly bolsa beýlekde işledi. Osmuradyň adatda aksiýaly ýer bile goýuny sürüp gidişidi. Öýde bu raýonda ol köplünç öýde ýarlaň ýanyna giderdi. Äşe iler tarapdaky topollaryň gyýylarla oýnap ýördi. Bar bir döwletiň oň bilen kelmeýäşi bişmezdi. Bolmanda döwlet inneden soň gyýylar oýnap bilmezdi. Jagan sultanyň şagyry entep döwlet bile oýnardan ýaşdylar. Döwlet çigilerini gowy görýärdi. Jigi güýmemeni kyn görüp duran okdy. Gaýtam gyýylaryny seretmezden şagy güýmekdi. Äşe döwletçi diş ýylgyrtmazdy. Doğrudan aýtsaň öýde ýeşgit däldi. Maşgalasynyň ýygy üstesine de soňky jylarynyň 2 guran üçin başynyň entek ýaşlygyny garamazdan Jagal Sultan sül çagady. Nur Murat, Nur Gödül, Begim Murat, Gülälik, Esen bilen Ketel döwlet süýtdeş 2 doganlarynyň bolunyny bilýärdi. Eşdipdi. Özüniň iň uly dogany bolan. Öten ýyl ahallyk garnaşlaryň durmuşa çykarylan Zalihanyň taýýytyň gazamykdan şu Äşäniň taýpa atmanyň uly garagastlarykda gidenliklerinden uluganypdy. Öýde karar tapmadyk döwlet, mene bir hellem saparaň ýanyna gelmäge çek diýip, ýöýüň güneş tarapynda ýuň darap oturan izetini öýlenni. "Bora ulum, ýöne ýylar azyk geýin." Ýegini çäkmenini skwerjek bolan izetini taklady. "Geýin ulan, hana ýakçek, bulan ulsyna kişine ýeşik geýdirmek hallalla. Owaň soğunyň habaryň ýokmy? Ýer bolsa şiýi." Annabat tuğlağı haşamly agırtanını açtıdı. Onun içi yumuşak baganaly ýeňsiz keltekçäni çykardy. Bayak serdar onu maşatdan getiripdi. Obada şunun ýary geýim giýen ören heýrekdi. Geňrek görülýärdi. Şonu da annabatyň onu hiç kime beret gelmänni. Döwlete geýdirip görüpdi-de, bolrak bolanyny üçin sanlykda ýygyşyryp goýaýykdy. Annabat döwletiň boyuna aşaklykdan synetdi-de. Bildirmez gülümsiredi. "Oglum hani geý göreýin?" "Yapýaňy diýmedi öňüm geýenim. Täze ýyly soňky ýyly bor diýmänmidim?" "Ýok, gey."
Häzir geydirjek bolýandygyny näme üçin anny wagtyň düşündürdi gelmedi. Ol keltekçän geýen ogluny hyn etdi de ýerlidine çöfledi. Döwlet kelçekçäniň üstünden mele şäkmenni giydi. Şäkmeniň aşagyndan iki gırasyna gyzyl jäk tutulup gerçikli tikilen garantyl ýaşyl maňgala balagyň gonjy sogulup gidýärdi. Onun aşağı etegi gowy gaýşdan tikilen burnu soguluzy maşat köwşüniň gırasyny batyp durdy. Kellesinde qara telpegiň şabran tüýleri döwletiň gaşlaryň üstüne dökülip has şakanlar görkezýärdi. Anwagt agyr bir möklü şaklanrak haltany geçmişden doldurdu da döwleti tuttu. "Al oğlum, şunam gülfenem gelnejiňe eltip ber." Howa garalyp durdy. Enni ipesligin bäri günün garak görünokdy. Owa şunuň ýaly görünni döwletiň ýüregi ýaly. Asman üstüne bürilip gelýän ýaly bolýardy. Döwlet ýöllerle uğurdaşyrak oturan doğratlylaryň katarlarynyň öňüne seyir bolady. Doğratlylaryň itleri oňa degen okdy. Owa bölük katarlardan ibaretdi. Her bölüge ýa-ha katar ýa-da syrgyn nip at berýärdiler. Syrgyn nip adatça tutuş bir uğurtup oturan bir näçe katarda edilýärdi. Adatça her bir uru aýratyn katar ýa-da syrgyn bolup oturardy. Şu kadanyň bozulýan ýerine ören seyrek duşulýardy. Egerde iki öýlü owa göçüp gelýärdi. Ol bir hatar saýalap, şoň bir çetinne öýün tikmeli bolardy. Her hatar öz urugunyň ady ile atlandyrlardy. Ine meselem döwletleriň hataryna gyýratlylar diýilýärdi. Kimsine somurlar, kimsine degenekler, kimsine ýene bir zat diýilýärdi. Hatarlaryň öňünde arka tarapynda mal agyllary odunşyp tamdyr okos ýaly zatlar ýerleşerdi. Öýleriň ýaýlasynyň agdy ileri kıwra tarapdady. Şeýle bolmagyň sebäbi düşünüklüdi. Başga hili bolmaly möýdülnokdy. Emma bayak bir gurrunçylykda Molla Abdurrahman biýagdaýyň namaz ugurdäle başga bir zat bilen baglanşykly bolmagdy ähtimalli düşünürdi. Onuň aýtmagyna görä, hemişe göçme ýagdaýda bolanlyklar üçin bir taýpalaryň köpüsi, madama häzirki fiýaly keşe öýlerde ýaşapdyr. Başga ýyl ýaşaýyş şaýyny bina etmäk mümkinçiligi bolmandy. Keşe öýler sargoçylyk üçin amatlygyna garamazdan ulu gaýlaryň öňünde ejirdi. Yerim günörtüden öwsmegi bir ülkelerde ören seyrek duşulýan hadisa. Ene şu ýagdaýda gün matardan, demir gazykdan, günnögürden öwsýän ýerlerden goranmak, günüň ýylysyndan köprek peýdalanmak üçin öýleriň agdyny ileri gedip tutandyrlar. Molla Abdurrahman başga ülkelerde öýleriň daşdan, palçykdan, agaçdan salynýanyna maýdypdy. Bu hakda kakadam kän hikaýet edipdi. Daha köp edilen sümergeler yer darlyk eden sebäpli aşagyna daýan goýulyp, köçe ýollaryň üstüne gurulan jaýlar, bir-biriň üstüne gurulan 2-3 katly, pazarly maratlar, zynatly köşkler barady da kän eşdipdi. Bu boda bolsa, öýleri bir-biriň üstünden saljak manyň ýok. Daha köp sümerge edinmegim gerek ýok. Yer darlyk eden ok belli. Hatara sygmadyňmy? Çykyber bir gapdaly. Hala somurlaryň aňyrsam, nepes sarwanlaryň arkadan moşluk. Şoň üçin bir ýerde öýlüň hemmeti garadyň. Hatarlary edil daragyň diýişi ýaly setaram bolşup oturýarlar. Saparaklar nazarlap barýan döwleti hatarlar barada pikirleri ýerledi. Ol sagynyň ustaşary topodlaryň hataryny heretdi. Enha 20 semeri meňdeş tüýnük üýüşmek şüplüň üstünden goýulyp görünýär. Hatar düýkergünni ýadyňa salýar. Meňdeşlik, garadeňlik, meňdeşlik. Durlu, meňdeşmeri. Dogurdunym nireden meňdeşmiş? Eýdem hataryň ýokary çetinde oturan, gurbanlar baýyň öýülen gurt gudynyň, sapa halyk şeýiniň nepes sarwandan öýleri meňdeşmi? Näme edem? Beýle hatarlar galip eder dälmişmi? Jep tarapyňa diýnet. Beýle nepes baýlan öýleri gümmedökläp, gassaplyň tutuş hataryň üstüne abanyp durmanmy? Göredeň ulaýşyny. Gözüň ýylyň aýrada göräý. Bir nazar akundurum. Oň bärsinde öýleriniň öýleri töweregine näkilden has gurat. Eýdem onu bir nepes baýyň öýleri bilen saparaklan küttük orasadyna bir deňeşdirip gördi. Ýa-şam bir garadeň ekeni. Döwlet toporlar bilen kişi gassaplyň aralygyny ötdi. Şo iki gatarda it köp bolundygy,
Olaryň özüni tanamaýan üçin döwlet şekinirek geçdi. Ýöne görmüş itleň hiç gaýdy onu görmedi. Taparaklaryň hatary obanyň ileri çetine diýen ýaly. Ol hatarda bar ýok 6 san öý bardy. Olaň günnägor tarapy aşak ökolunu ulup ýatan gölçedi. Gölçäniň günnägor tarapy derýa bilen birleşýärdi. Günmatar tarapy orak ýaly egrilip oturjyny derýa bilen goýuluşýardy. Aralykda agyz ýaly tarazyk guur ýer galýady. Gölçäniň ortasyna ýetekki tanap beswörünü alaň suw ada bolup, o ýerde uly gassaplaryň hatary ýerleşýärdi. Olaň bärki kiçik gassaplar bilen urgulaşdylar. Hatarda bar ýogy 8-9 sany öý bolmagyna garamazdan olary ulular 20den gowrak öý bolan bärkilere orta kişiler diýip at berilýärdi. Üstesine de ulular bärkilere ýa-firmeçilik gula garaýardylar. Ula adamlaryň aýtmagyna görä, aňarkylar öýleriniň süňmüni bärkilerden ýokary aplaýamyşlar. Ýer ýüzüne bildirmedik bolsalarym, ol iki hataryň öýler arasynda bassaşlygam, oňuşmazlygam ýok däldi. Itli hatarlardan sagaman arana asyp, ordulara goýulaşandan soň döwlet has arkaýynlaşdy. Itleri arlamak üçin gortugyna halan döwüm söregini toppak ýandan üstüne goýup gitdi. Taparaklaryň sammyklas itiniň orda adam bile işi ýokdy. Döwlete o gowtanaýady. Taparak öýde ýok eken. Agaty welle sakan bilen gelinjeri Gülsene mikidi tutda was bolup, 2 ýaşly zemeriň başyny syrýyp otyrdylar. Ojun girasyna merede tutup berip oturan Gülsenem, "Ýeçeňem gurgunmy, gelinjeleňem, jigileňem gurgunmy?" diýip adatdaky ýaly gadarlyk bilen döwleti garşarly. "Bugünler näme gelmeň adalypdyň? Äy hiçli ýöne kakan dagşo gidişimi? Hey habar düşmeýär bu tarapdan. Ýene-de gelýän diýen ýok." diýip döwlet uludan demin aldy. Gülsenem döwletlere baraganny. Gelin bolup gelinne 3-4 ýyl ýan geçenem bolsa, ol oba bilen öwrenşip bilipdi. Gaýnyny bolmany üçin, onun ýerini tutmaly bolýanlygyndanmy? Ýa-da asla özüniň giýirim sıkymlygyndanmy? Oba ýarlarynyň köpsünden hatda gartankyrlardanam ýaşmagyny aýrypdy. Anna wagt onu görýärdi. Diňe bir iş üçin eýdem açyk bugünni alsak häýet üçin alýardy. Şu benne galpak toý diýip ýüregime bagryma düşdi. Erkek adam diýeniň şuň ýaldadyň arasyna gatyşyp ýörmese diýip Gülsenem deýrenni. Eli päkeli iki waka gopodoňlap sallanıp duran uçguruny selk ettirip ýörün göllü. "Saňa galsa asla fiýdrajagam däldiňli" diýdi. "Maňa galsamy? Gatwar fiýdrasamam gelip durunok. Bolmany düzer ýalymy?" O sagazyny ýeredip hem gonşem gynany söýleýärdi. Sagazyň eginiň üstüne dökülüp ýatan melem til garataşlaryny döwlet höwet etdi. Onun gözüni aýry bilmedi. Gödöňsy päki, gelläniň elini oňoýsuz ýereke edip her gedek iňini tolkunna taşyň bir petde ölçmek umogaşyrýardy. Päkiň ýüren ýeri mal daran maýtaýar bolup galýardy. Elini ýagyny tutup benni ýedirendiginden, kellesini ejetiniň ýakynly barmaklaryň derigine enlik bolmadyk sowuk tygyň azaply gazaýanlygyndan ötürü sagazyk aglaýardy. "Goý balam sesini. Ah, biz saçty ýyldyrmaň azabyna beretli. Ýön kagarysy ýadyňdan çykan kırlar gölü ýene-de ýegininden basyp oturarlar. Ýöňde bir päkiň aşagyna ýeşerli oturan oglun düýäniň bagyryny eşdipdirdi. "Düýäňiň başyny tiýýärlermika?" diýip soranmyş. Şuň ýaly bir çöňgäde uçdyňa dat günüňe. "Görýämiň bu sagaň ýeşerleşini?" Bir diýeni galdyryp päkini salyp turan geldi. "Ýere maňa syrdyryl sarmany ýok. O baýlanyp galpak syrıp, heleýlen syrlyg yer paýyny alyp ýörmeli göli. Özüm edem bokka." "Otura göre. Alazyn tapan taňa sagasyň kellesinlenmez. Ol sarıgyň bagyny birden süýrep ýörmedi. Birden beýle kaýaň bilen basagadan büdüräp üstümde ýykyrarmyň, ne edermiň?" Welle sakan merediň başyny bolup kirden ýaňa ýalrap duran el ýagry bilen ýüzüniň derini tüpürdi. "Hani gyýdyňam getir?" Başy feýirlijiňe göz ýeten maýtazyk ejetiň sakyly bile gelmedi. Öçetdi gitdi, ýalbardy, ahyryny da gaçdy. Gaçanyň öle Gülsenemden gutuljak manyň wamy. Ol köýnegini ýokarrak şekägede maýtanyň söwgüne düşdi. Hoň ýaly barmakada şiginini şapalap tutdy. Ýür ýer çekmiş. Gaçyp näme fiýdirmanyň jokmy? Maýtazyk ejetinden aslaşyp sırlady. "Ýertir duraýyn,
Ertirem şu gün hyýaly gündür. Ýör saňa kişmişem bereýin. Ana döwlet kakyn kişmiş getiripdir. Kişmiş sesini eşitenden maýtazyk köşeşdi. Gözüniň ýaşyny tüpürip tamakensilik bilen bir ejetiň bir döwletiň ýüreğine etdi. Tahyýatyna bir gysym kişmiş oklap, Gülsenem maýtazyk hem ýanky ýerde oturtdy. Gülle ýeline suw alyp gyýdyň başyny ezdi. Gabarsakly aýaty bilen kellerini bir telle mokolady. Soňra hırt edip oňam saçynyň düýbünden päkin taryp başlady. Maýtanyň depedinde iki ýerde iki durgunyny, maňlaýyny hemde ýeňde sokuluny gulpok bardy. Şo gulpoklar goýulyp, garan ýerler sýrylmaly. Gülle ötmedek päkini hırtyladyp, gulpoklaryň daşyna terdi urlýady. Baş tirdirmanyň jeberini az çekmeýän döwlet, çagalyň görýän görgüsine düşünýärdi. Emma hemmetinden beter buyruq alpaklarynyň orlun tümmül ýal bolup gaýdyşyna gynandy. Konkorp garan takır kelläniň gelişiginiň öňküsü daş ýokdugyny görüp, "Näme şin beýdiýä käler?" diýip pikirlendi. Ýere gaçyp duran petde galpaklary teredip, soňra ýüzüni galdyran döwletiň nazary Gülsenemiň maňlaýyna taklandy. Garal şaýlyň kümüş iýildigiň aşagyna bir fere ýinlikdäki gür saç garalyp durdy. Ol Gülsenemiň iýinsemik, gelişikli ýüzüni hasam owudan edýärdi. Taşlar mesli ýüzüň gaşy ýaldy. Ýalrap duran gaspırak maňlaýy, jowherli gözleri, olar orta saçlara gelişik görýärdi. Saç onuň bir synatydy. Döwlet ýödüniň hem gür, buyra galpagynyň burunyny kän eşdipdi. Sodaşlaryň bir toppugyny ejetiniň heniden bir düňçe gödüp, sannatda gidilip ýürünüň ýadyna saldy. Döwlet gaýtsak bolany Gülsenem, "Galpak toýeden günümiz ýokman gelgin. Kerem maşynym getirecekdir" diýip puta targady. Taparaklardan çykan soň döwlet asalam diňşirgen durdy. Gyýkylyk asmany galýan takyra tarap uğradı. Her yerden tamdyr toğun tüstüz dogulap çykýardy. Goşajyk şemalyň uğruna obanyň üstü bilen ýokoluna syrp gidýärdi. Nereden bir yerden çağıraran sana wazy döwletiň gulugyna ýetdi. "Hocam şükür hanymyz, gataňyrdyr nanymyz. Gataňyra gurt düşdi. Nenen geçer halymyz?" Bu sana wazy döwlet madama deşdiýärdi. Onuň manysyny da düşünýärdi. Hocam şükürüň kimdigini bilýärdi. Bolsa da ol ýeri ödüni ýigrendir bilipdir. Ol akmak adam bolsa gerek. Ýeri ýylyşyna tarpan bolmasa, senden näme boljak? Takyryň adamsy. Gyýkylyk şebar ekeni. Öýdýär oğlunlar şil oýnap ýördiler. Saparagam şolaň içindedi. Ehtasalym oýnanlaryndan soň oğlunlar Ýagmur ustanyň dukanynyň ýanyna bardylar. O taý köpçüligiň üşýän ýerleriň biridi. Kim usta zat buyurmagy, kim buyurun dadyny almagy gelerdi. Gelim gidimin kän ýeri bolan soň ýöne gürrüňçülük edýänim gitdi. Dukanyň gapdalyna takır meýdany adamlar mydama üýşür otururdylar. Kimler küçt, kimler düzdüm, kimler ýene bir oýun oýnardylar. Kimler üýşip warta kurşurdylar. Bu taýynyň guşlukdan günertana giýjüýläniň agşam namazyna çenni adam tadmahalyna duşuk manyň ýokdy. Bagsadan gurulan saklanrak uswanyň dipedindäki şömmök dem çekerden bolsa, mydama tüstü doglar dururdy. Üýşmeleň gyzykly ýeriniň biri küçt oýnaýanlaryň ýany ekeni. Olaryň töwereginde hümer bolup oturan mäleke, "Hay onu göçmede, muny göç" bolup aly galmagaldy. Küççülerden aňyrakdy. Ýagmur suwanyň agaçlaryň üstüne oturan 5-6 sany adam ýödara gurrunga galyşypdyrlar. Olaryň 3-4 sanysy şu dukanyň köýüne hemrassy. Şowhunly gurrun mälekäniň üstünden küçte syn edip duran döwletiň üntüni çekdi. Ol küççüleriň ýanyna aýrylyp goleraga berdi. Tejennin Mariýanyň aýagyna göçüp baran ýylymyzdy diýip bir gırarakdy. Döňgele gazyň üstüne aýagyny sallap oturan at ýüzli, burunluk, boýuny hogut ýaly daýawşal, sanjyr perwan agzyny şawarda edip gurrun berýärdi. Tejen etrapynda da kän bir ýagyrnymyz ýeri degirbiline bolmady göli. Eýle bir ýapyrylsam, ay gaty bir düýeşmede kakıp ýörmezdim özüm. Sar oburlyň goňşulap otururlardy. Suwtuda bir ýigit bar göli, sarykda tekede gaşyna sykyp bilýän ýok diýip gurrun edýärler. Bir gedek, iki gedek kiçeňre üýşmeleňde duşdy göli çykmadym. Özümen göreş tutýanmy eşdipdir. Toyum göreşdi bolanyk. Awu toy bolsa göreş bolsa bir de bar. O bolun bayragyny kä göreş tutup kä tutman alyp dur eteňet. Soňa baka
tanışam mı olduk? Kaya yüyü geliyor, kaya yüyünü varlıyor. Ödüyünü gurrun bir beysak, hersengi de felaketin. Skayvamson, benim ödünün yüzürlüyen duydunulmağa semel, üstaşır rağım gurrun edeyya. Ya ha, görüşür yara adam tapın ya da eklencim boynumu da götürün diye abi. Ya, yer onson? Ay, dilini başın şeyine ya. Ödüm diyen vakti, nazar kerde hem etenet. Adamın bir şiirhü demen mi oluyor da o? Elayit bir etene dayit. Heleyi dağı göz kızdırayırım kadıydım. Yer vakalı. Dip Sancar Pervan'ın beylerine oturun, bayit et diyen karayagaz bollumlu şiir, omdoklap yonu kolay düştü. Doğruğun nekileri gürrüğüne qadatlandı bilenini keyip ediyen yal Sancar Pervan, toğulum sal murtun toğulundurup ağzını şappallattı. Ey göze başa kâyan düşüyor. Göze başa köp düşüyor da. Ya görüşür yal adım tapın, yoksa da diye de etenet. Ortada gumak yerde ayıbı udaşını koğuşuğura kurarap elini Gara gel buranın ki köyleğinin eteğinden sokup garını aşağı oturun. Yürük kertik sortuğurak kelte paysaragadan yatıp yadı. Oy konzuruludu. Keş sultan göz kızdırma deyali ho. Neden kızdırmasın? İşlekleyip kükrep yürünmez pervanru. Zınam henin yok da orada var onun son deyip yön yanına oturun yigitlere garasının ağa köprek gözlerinin bir yerini kapap koyuverdi. Yigitler gülüştüler. Sancar Pervan gasırıp gavan durmadı. Aydısın sevadır Karakoş deyip beyli yanından düştü. El Teş Sultan da alım şu pelliler görünüyedem ayt. Şu ödüm 25 bir 30'un aralığındadı. Tüys balının koyulu uğran mahal oluyordu. Ha oğlu, gözünün dağı edil bağ sevişin kıyal olan mahalli. Terederine dağı kut iyip geliyendir da alımınki. Şu sana yalın manasın. Ödünü de şoğurda durun ketenden başka da at giydirmezdim. Ayaktakin becergesi olsa, edil karış teriden az değerler. Oluğun varmaklarını verdi. Oturunlar ha edip gülüştüler. Karago sağanın anasının oturun Sancar Pervan, yaseginlerini tilkelep sessiz güldü. Sözlük diyenin daha hakkı şağı dıkıran yağlılar. Elle alıma yeşigim geliyadaydı. Ödümden 10 yaşta kişi dödüm. Yetmen yeten son kadırın başka olurken. Dilinin kıymırlarını da ne verdim. Balağım da atardım böyle. Deyip ağzını öldü oturan Karakoç ağı sarkıp baryan kıllığını süpürdü. Ay şu ağıtım horoş orak geline gayra durduydur yahu. Hala arada toyda gözümü yirli böyle yüzüne dağı edil polo su verilen yağlı hav. Alkım dağı ağınacak hekkan aptalı vada. Gülüştüler. Şu ağıtkı kadırna ha yönü koyaygın Karakoç'tan. Yaşulların gürrüğüne zordan gülmen saklan devlet. Yanına duran oğluna göz düşönüne pınk edip beylesine baktı. Sancar Pervan'ın oğlu sarı veri yok bulay bilseydir deyip tevlunu yertakladı. Yer ondan Sancar Pervan, hürniye üstüne. Ha bu gepin tüm yok yeri. Yine ovada bir toy varlı gölü, yankıyı döşüne kakıp sıktı yine orta. Hey, siz de men bilen göreşi bilecek adam var mı diye. Merekten birin tida sıkyan derler. Elay tutuş olup birinin önüne kümsörüp durmaktan mırtardat olmaz öken o. Yüzüm gıdıp girer deşik tapmadım. Göğünüme tutuş ovan kızalat öğüsüme düşayını alı oldu. Ey, gel bir bağıt sinap göreyirle dedim. Yer ondan Sancar Pervan. Eşter olsam bir tutuştuk yankı bile. Yine varın tekesi hayti yırlıdan gaytarayınlayıp urya haybatı. Sen yigit bir yerde kudretun var orada kaygırma dedim. Etengedin biri gölü misli ağaçtan yatar niye alla. Sarıklar görüşe gedeklerini bisak zor diyecek mene. Katsaydın. Görüşmeyen ama. Aygara diyordu Hudaya avrayı verdi o. Şu sana yalan manasın yekadıyla minirip bar ayradım gülü kayıttı da sermagallaktan. Tögörök yani kıyku olayınlar. Turşuna yanadağının yapıştı verilin. Görüyen görü yonke melmi ettirecek değil bu gedek. Bir dillem dartılışan son içinden silsilime salagadan üstüne bir yegirlim gölü yağırnasının yeri degeni duymanı halleten et. Öyle avrayı verdi ayt. Şeydip yankın yogunmesinden dıyın aydık bir de.
Sanzer Pelwanın utorunu mätdir. Oňa sana aýt Pelwan kaka diýip atyny sapşy goýberini ýaly saňgylla oturan ýalyň ýüz zahir Kerem kökürüni dolduryp bir demally. El gaýrat edip soňa bolsa da diýip ol gaýtalady. Eger şonu sinirleşmedik bolaýdyň onu Käş Sultan ýeňden ýanyna mydama gyzalatda bolardyň. Men aýdýanym dogrymy dälim, Pelwan kaka bolsa da gaýrat edipsiň. Walla şunyň üçin Kerem zanyp Sanzer Pelwan onun gün tatlyklady. El aýtmada ma jedip üstüňe süründirip ýörseň, gom bolup heleň ýanyna baraýmagy ýüdüňem sydajak däl. Sanzer Pelwan daşy gaşamlaryň dıkıs çeçekli kiyadetini çıkartına tatdı. Hey çıksa da çıkıptır ölü ödünü humara ha oyutturu. Birden yıkılıp oturuveren oldu. Onda hadi hele. Gara o sağı toşa bakora diyalı güllerini yumuzakladı güllü. Onda hati Sultanı sökü kürep durun sarıgı goğusup kaydı vermeli vardı. Men yarındır deyip yorgunluğa gireyim, kansat düşmüyordu ha uzunlardan. Ha Keremcan ha, ya bolsa da. Yok, beydiyim ağam deyip Kerem on günün dalaşmadı. Şu yüreğe daş bağlap çıkma uyuyordu gayratlılığın alamatı. Namus yedarlı tevekküllüğe çıkan yigidin abrayı. Yıkılınla da bir katap uludur. Balmanla da birin yıkmalı, birin yıkılmalı var. Yerinin Pelwanın murunun ağırda birinin yıkılyanlar. Yani sıkmağa kişilik gerek. Eylep sıkıversen asıl dilin ıskı olmaz. Şovat hellin ver bir tarafa terede oturun Karagöz yemşik. Elayt gözler könülüştü mü ki ya? Bu oğulu değil mi ki? Bu var yan Karagayşak gelini ben tanımacak kullumla deyip gözlerini yumzuklattı. Yanına kuğrunun üntünü çekti. Hani Pelwan kâdiğini uzatsana. Ustana tarapdan gözüne ayırmana turan Karagöz ağa ıydı. Sanzer Pelwan'a tarap yerini sonladı. Döwlet kellesine aýlap Karagözüň ümleýän tarapyna seretdi. Görse, onuň diýäni bir tarafa geçip barýan Gülsenem ekeni. Şo tarapa Karagözden öň nadaryny dikip ýatan baýdagat aly gözlerini dälişke oýnatdy. Ya bagyrmy ýakdyň, o goçu kaka. O tanamasa gelnäli Allah diýdi. Gelle sakanyň geldidir şo. Elay sen onu henidi sen tanamaýsyň. Karagöz kädiň diýişine tırkylladyp nazatdy. Ha, söylüysene, bollu. Ona gözü otursun. Inni gözümü kaklaştığı tanar. Baýdagadın ýanyna gyşaryp ýatan ýüz keşbi diýälişke görünýän ýigit. Bir taýmyda masily urak garsky gözlerini beýerşik güldürdi. Käbir adamyň keşbi ýatda adam gowy alýa goçkaka. Gaty dowsaýjam, gunlarym. Gürrüň arasynda Kerem bir şemin tapyp Sanzer Pelwany öldürdi. Pelwan ağa, kemine şahirli gurrunda şu bolupmydyň? Kemine mi? Kemine, biz onu gowy bilýäs, diýip Sanzer Pelwan jogap berdi. Kän görün adammy? Wäşi do güldürip gırardy. Karagöz ağa agdyny bir kerekmen külletdi. Ha ola, şolam gyzyl sarıp ağzını açıp bilmezdi. Näde başa goýsam? Bolmaja ahyrı. Adam pahirin ozurlun yaşağı söyle. Kıyız gelin diyenin atas. Yigit taşındaki Pelwanı bulmalı. Neden yanmasın sen onsun? Deyip ol şahirlik sattı. Arataydan kuskakı. Be Mehmet Gürülen gurrunda şemmolluk goşkusunu gurrunum dinledik. Yönü hani goşkuyu atstoryali adamlarda dehin huş var mı? Sanzer Pelwan göreş tutsak ýaly dogynyň ýeňini çekip, ýoğun tüýlük goşullaryny ýaraňaşlady. Öňre gomduklady. El gepe çeperdi o belini. Ağdagyna gerdurardy. Wäşidim, ılımly şakanna zakan geçdi, ören köpügürün adamdy. Okan ýerleriniň, gelen ýerleriniň gurrugyny bererdi göre, adamlar töwereginden aýrylyşy bilmezdi. Baran ýere aly ýazdyr, badardyr. Ya hyýwoly ýer aly pirlen gep uruşdurusyny ýeşdiňdi. Gülüp için gırlardı da. Hem güllürüp oturundur, hem ağladı oturundur. Ula kişe ayal erkege mualla zalatayı yararlı gurrun tapardı. Mağtumullun son on yalı şahir döremändir. Onka Allah tarafı inni. Pelwan ağı.
Keminen şu moğollanıp ete de güvünü qatı yeter ekin diýerler. Asıl şunu öyle pata verip gidäýipdir dedem başyn myka? Dip Kerem sorady. Şuda bir hal adam der. Doğrudur moğollanıp et bir hal derler. Bir de haktan için. Bulara hiç şek getirip bolmaz. Ha o yankı aydanyň. Bir gün uraz ýagly yer moğollu kemine. Matum ulun hoşadyny çöpläbilýärmiň? Dip kemiden sorapdyr diýerler. Şonda benne çöpleyen weli wekillerden bir oğlun ayağıma solaşıp kaptırımdan ayrılınok diýermiş. Şol oğlun moğollu nefes bolmaly. Eli şu moğollu nefeseme gelini tarif etdiýsen, edil su petine ýalayt. Kerem'in şargaly gözleri jowhurly urdudy. Bulan hemmeden baktan için Kerem'im. Ondan öyle ağzına girip durmaly. Dip Sanjar Perwan öýe pikirini aýtdy. Şahir sılktın gurrun sıkma gurrun döşlerin älerini gozgondurdy. Baýtegedin gödüklüs wagşýany ýüdem mylaýymlaryny ýaly boldy. Dogan şahirime zor diýer, olum hakdan içenmiki? Ha, doganyň ağzyna gelip dur diýerler, beýdewletiň diýip. Sanjar Perwan eşlerini ýadyna saldy. Gülüşdirip hedil berýär diýerler. Elbetde olum näme? Gara osagy ustananyň gapdylyny ýygyna gaýryp barýan Gülseneme gözüne aýyrman teredip oturjyny, ağzyny mümkünledip agar gögresi bile gozgony. Köp azabym çekmedi, gapdaryny tahyryra palsyladyp nazyn ýokdy. Üstüne salak sulak gündürdü. Ýygynyň mikkedek çüf edip ağzyny arasarady. Be walla şaganka diýdiňizmi? Çakanynka diýdiňizmi? El imansyzyň hereyden bagty bar eken o bolsady. Ayağının aşağının oçuk ya felak edin. Gasırakı bolsa gerek ödüm. Kelle tutuşunna görýärmiň. Dalmyny ýyp barýa. Garawosyň gürüňine baýtagat laklak edip güllü. Geçip barýan Gülsenem ýalta bäherine bakdy. Diskinen ýürüýüşini ýetgeden ýar etdi. Ol özüne güllen döýtdimki. Ýa-da döwletiň ýüregine ähilli bir agyr bilen ynzap gitdi. Baýtagat Garawosaga gyzyp berdi. Yankam ikine hädenler. Gowy hele 3-4 sagan ýüzüne dalmaz. Ha, sapar goly howçyň kyýaly bolanyny ilkincide ýartar. Soňky ýerine ýaşullarda gürleşip oturan Sanjar Perwan arasynda bärini urludy. Öý gurruňyzy ýedi berseňizdi. Ýoldan geçende ne işiňiz diýdi. Başga gurrunlara gadyklanan döwletiň soňkulary mutala tutulupdy. Baýtagady döwletiň hiç wagtam iýin söýmezdi. Ýa-da rolda hasam ýigrenni. Ol Begnepes baýyň ýene başga inleriniň biridi. Körpegül bolanyň sebäpli leýäli gösterilendi. Obudaky tüýüz kakabaş ýigitlerin biri bolup ýetişipdi. Ýigit çykyp ýören wagty obuda bir kedek adam urmagy onuň şöhratyny hasam artdyrypdy. Onuň bilen agyrlaşmakdan deň duşlar del. Ulu adamlaryň köpüsi çekinýärdi. Ulu gyýyzly ýaş gelinler maşgalalarynyň baýhat bilen şolrak ýerde sataşmagynyň howatyr edýärdiler. Şowanyň giýewleriniň biri gaýtarma wagty baýhat bilen baglanyşykly bir gümürtük waka gulugyna degip geline azar berýärmişden gurrunmady. Gulnadarym ýedillerli. Gulnadarlar baýhatlar bilen ady bir bolun toňlar. Onuň kylykda 5-6 ýyl borup bulary saýlap gelenlerdi. Syýrynyň bir çetine ýuw tutandylar. Begnepesler olaryň aýaly erkegini mal ýallanýardylar. Şer tapsa göz açylýan gulnadary bolsa, dawa jenjel çykanyna kelte ýara gedilmek üçin soňky wagtlarda Begnepes baý bir näme hüllü etmän durunokmuş diýerdiler. Geliniň bagatyny hem ahyrin üdüp beren Begnepesmiş diýip gurrun edýärdiler. Aýtmaklaryna görä gulnadary çölle goýup, oňa çopanyň üstünden gözgürek gulmagam tapşyrypdyrlar. Gulnadaryň soňky wagtlarda gyrmyzy don giýen bolup, ýel hermegi, gepiriň sözüniň ýutgyap agzynyň batlanmagy, gözüniň gyzaryp, degene degip degmedigede degip ugramagy ustaatlaryň dogrulygyny habar berýärdi. Yerini baýtagatdyr gulnadara beýledi dursun. Garawos meşigi näme gerek diýsene? Hey ýaş bir adama meň diýämi? Halka Sanjar Perwannagy barly. Ýogam olaňym köpüsiniň agzynyň jehegi ýok. Emma olanky başga, bu adamynky başga. Gülsenem marada diýilende atlar onuň ýüregi ynzap gitdi. Taparak bir eşitmedik bolaý bilseýdir diýip arad etdi. Onuň aňyrda küçülen gyýkyrgyny aňk bolup duranyny görüp ynzaldy. Ýigrencine beýat geri bilmedik döwlet bulyň ýanyny aýryp gitmekçi boldy. Emma näme üçin aýaga edilmedi? Burada başgalaryň üstüne nişörler.
Gitsem kimlere algınlıklaryny bilmän, soňra pikir edip görmeli görünip oýlandy. Ýödüne döwletiň araly ferdiýanyny aňdym näetdimi? Ýogyn ballarlaryny ýerginse aşağı oturan gara goşagy. O zaga şiňerliýän gara gözelejik oglan kimiň dogmasydyr aý diýip ýanyna akrdan sorady. O serdaryň ogly diýip Kerem jogap berdi. Şey diýsene, ha bolly. Ýer nähir gowrun etdimi? Baýteget bir zat diýdirjek bolýan ýaly. Gara goşaga sowal berdi. Ey, atada çaha ya bor ya bolmaz guluty Gosmurat tanayan. Finim oturýar. Ören erleň ýarlaň döräpdir. Onu nämeden bolly diýdin. Ha ýükeş bejetini meňde aptura. Hawa diýip Sanjar peýalwanym oňkün tasyklady. Ýükeş bir daý tarapyna köprak salim edýär. Anny bagtyň Nadar Demir diýer. Recep Savuş diýendirler neşeli Nadar kerdi dogonlary bardyr. Ýödün Nadar daýytyna. Recep daýytyna meňdetmeler döwleti ýaraman durmady. Olalaryň sırtyna, olalaryň fiýratyna, awryna näse diýsem goňýady. Emma adamlaryň öýlerini mal fiýinleýişdir, ýal fiýinlemagy durmaklary oňa hoş ýakmady. Adatdaky ýaly has beterini taparlar mukaýyp ýaýdyrny. Beýrek şekilli. Gara goşagy fiýinlemäni dowam etdirdi. O serdaryň oglunyň aňyr ýanyna ahyal pazyk kim? Sapa halyk şeň dowmady. Onalaň atasy bolupmy? Döwlet bir gerek atagy, bir gerek fiýinçilik etdi. O atasyndan artyk döräpdir. Ýöne oň näme? Her emjegi küýde ýaly ýejese bardy. Edil diýir sahypdyr. Her et ýüzüni repide ýaly edip edilýärdir. El seň fiýinçiligiň goçkaky. Bilmi? Bu adamlar bir gördüğü besdir. Baýta edim. Gözüni gördüğümüz işini biler durarsa adamın. Ene şulan haýsynyň ulalan soň neden ýigit boljagyny aýdyp bereýin. Halyk şeň dogmasy degmedi. Ana ol serdaryň dogmasynyň mulaýymlygyna basma. Ýerdegi işte dek baş bolmajaksyn. Mulaýym biýmede boljak da onu. Asal heleýiň inanyp bolmady teňedi. Döwletiň zany ýandy. Oğlum özüne otur, orrantam diýip oýlandy. Onu daşyndan hem aýdaty geldi. Emma başarmadı. Hey şu wagtlar gözüm ýetýän bolsady. Gara uç meşigi ýanyna bir kysanyny narpad bilen bilertde ýeniştemdim diýip hırsyny işledi. Laňarky şillen kim gulnadarym? Nepe sarwanyň dowmasy. Ha, salim edip dur, gözüni möýlerdip. Ana wazyk gor. Gasmal ýerine toppaň ýoňuny adama bermez. O laňarky çukurja kiminkidir? Perman saýşygyňkydyr. Ay dogry mekirje bol eteňet. Gözlerine seret. Çakkyň süýýaly, şaňyrdan heredişini görýärmiň. İçiňdäki ýeni biljek bolýar. O sürüje pürlü teýdim körpetimi. Ana o möjek gör. Gözüni görýärmiň ýanyp duruşyny. Ol karna paza ýağmur ustaň dogmasy bolsa gerek. Ustaň tamasa bar ondan. O görle çakaryň eresimi? Karn diýişli bolar, her mahala meteň edin. Aýsen bir har adamam derdiňle goçkaky. Ýödün gürlüsek bolýarlarmy? Oýnamy isleýärlermi? Gara goçaga ünten berip durmady, beter göpüledi. Bizim okumuz baýta edim, dünýäň aňarsyny bäresini ýetip duranlar. Bu zaga görýänden biziň tozanda deýgermez. Ýer näme diýip näme edersiň? Ömürni kitap gatnaşmadyk. Owasynyň sygyrynyň daş çykyp görmedik gara goç, älimin aňarsyny bäresini göz ýetirýändigini patap edýär. Oýlady akyl şanagyny gyrmaga saplýar. Şonça kitap okap çykan Abdurrahman ursa. Ýödüniň şo şanagyny şu wagtlar diňe gönüzlük gary pikir edýär. Döwletiň zinatlaryny. Ol näme diýjegini bilmedi de aňyrak gidiberdi. Hani bulary göreşdirýän görsek näde baýda edim diýip ýaşulyň gurunyň haly soňuşan gara uçagy ýanaklara teklip etdi. Ana şu halyk şeň dogmasy bilen serdaryň döwletlisini göreşdirýär. Hey ýa-syz, hani bäri dur. Taňryňdan gorkýarmyň ýa-da döwgeden. Taňrymdan diýip ýöňüne ýüzlenden ataw jogap berdi. Berekella, hanany elini degir de şoňa. Ataw ýödüm duýmazdan döwlete öýleşdi. Birden ol pikirinden el çeken ýaly ýyna döndü. Korkdyňmy? Bar degir. We, bir döwgeden gorkýar eken. Hey ýene ýalamadyk diýse. Gampayıp duruşundan ama anıptımla. Bolmanla sen kime çekip batır boljak. Bar oyna ber oyunuňy.
Senden dağıt yok bir.